Salam mehribanda bollar. Hiç ýaşy edilýärler. Öýüňizde bereket, ömrüňizde bereket. Sagman otursaňyzmy? Agşamyňyz haýyr. Mehribanda bollar. Tekniki säbäpler mikrofon işlemedi. Şoň üçin giýjek allyk bagyşlan. Ne notebook'unky, ne goşmaça, ne de kameranky hiç biri problema boldy. Şoň üçin ordan düzeltdik. Şoň üçin giýjek allyk gaýplaşmaň mehribanda bollar. Bugün aslında gaty köp wagtdan bäri taýýarlyk görülen bu uğurda gaty köp oýunlar, testler, synaglar, propagandalar, provokasiýalar edilen we iň soňunda da görünüşine görä göz öňünde tutulan maksada ýetiläjek ýaly inni soňky bir ädime, pellihana ýetilen ýaly bir Türkmenistanyň diktatorlyk rejimi tarapyndan durmuşa geçirilen bir proýekt bilen balanşykly. Size bugünkü gün ýaýlymyzda dürli garaýşlary ýetirjek bolýar. Inni bilişiňiz ýaly bugünkü biziň temamyz Türkmenistanlylar, ýani Türkiýedäki Türkmenistanlylar köpçülikligiň deport edilermi? Biziň bugünkü temamyz. Eger şular ýaly bir zat boljak bolsa, bu türkmenligiň köpçülikligiň Türkiýeden deport edilmegi aýdylşy ýaly gep gurrunlar, gıýbat diýen näme diýseňiz diýin, oktaýbrda boljak. Oktaýbrda bir kän bir zat galmady. Şu gepler hakykatmy? Şu Türkiýedäki Türkmenistanlylara şeýle we şoňa meňdeş howpluň awan ýanlygy bilen balanşykly sizem bir öz durmuşuňyzda ýa seredýän kanallaryňyzda, sosial mediada köpçülikligiň habar beriş serişdelerine ýollo, yzyza işleýän ýeriňizde, içki dünýäňizde, daşky dünýäňizde hiç alamat gördüňizmi? Şu aýdylýan gurrun şu tema bilen balanşykly. Eger gören bolsaňyz, eşiten, duýan bolsaňyz gaýrat edip kommentariýalarda dünýä köpçüligine, halk köpçüligine illeşlemde ýetirin. Haýyş edýän mehribanda bollar. Häzir Ramazan Juma diýen bir tomoşaçymyz döwle daga başlajakmy efiri diýe başladyk efiri. Bugün gün efiri Türkiýe wagty bilen 23:30-da etmemiziň sebäbi köp sanly biziň kommentariýalar bilen goşýan gün ýaýlymyzy alyp barýan watandaşlarymyz, eginleşlerimiz, ýürekdeşlerimiz, pikirdeşlerimiz, watançylarymyz şolar biz işden giç gelýär döwle daga eger mümkin bolsa giçirek başlasam diýip haýyş etdiler. Şoň üçin şular ýaly giç sagatda başladyk. Bilinçi ýaly biz manipulyasiýalar bilen, propagandalar bilen, provokasiýalar bilen meşgullanymyzok, reyting bilen meşgullanymyzok. Reyting ýaly bir aladamyz, gaýgymyz ýok. Bolan bolsady biziň özümiz gaty ökde habarçylarymyz, jurnalistlerimiz bar, psikologlarymyz, hekimlerimiz bar. Biz gaty gowy barmagymyzyň ucundan oýnatyp bilerdik. Şu interneti aktiw ulanyp wagtynyň köp bölegini bolgusa zatlara soňyan, harjayan internetçiler üçin aýdýan men muny. Inni biziň bugünkü temamyz näme bilen balanşykly aslında?
Goloýda eger Türkmenim kanalyna başlan habarlar günneligi, habarlar hepdeligi, häzirlikçe hepdelik soň günneligi geçer netip bolsa. Şo taýda Türkmenistanyň Hronikasy neşrinden alınan bir habar bardy. Ýagny Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi öz internet sahypasynda bir maglumat çap edýär. O maglumatda aýdylyşyna görä Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi Türkiýanyň Daşary işler ministrligine resmi ýagdaýda talapnamy berýär. Näme bilen baglanşykly? Häzir Türkmenistanlylar biletini alyp arkaýyn Türkiýeye gelip bilýärler. Bir ay wizasyz bolup bilýärler. Şu düzgünü ýatyrmak barasynda. Muň bilen baglanşykly öňem gaty köp maslahatlar boldy, ýadyňyza düşýän bolsa. Bu Türkiýanyň prezidenti Erdoganyň kömekçisi Oktay Türkmenistana baranda Ganhor, Serdar, Süplük, Çüýrük bilen duşuşanna şo sapardan duşupdan soň Oktaýyň Türkiýanyň prezidentiniň kömekçisiniň nemesi soruldy, garaýşy soruldy. Şolar ýaly Türkmenistan tarapy wiza mejburlugyny, hökmanlygyny getirmek isleýär, wizaly düzgüne geçmek isleýär. Türkmenistanly watandaşlar Türkiýeye gitjek bolsa hökman wiza alaýmaly, wiza alman gidip bilen ok. Ol wiza almaň düzgüne edilşo Türkmenistandaky korrupsiýa konstitusiýasyna görä düzülen. Memme da taýýarmy? Türkiýany kagazy berdiler, hawa resmi ýagdaýda etdikmi, etdik diýdirmek üçin prosedura üçin berdiler kagazy. Türkiýede muny kabul eder. Näme üçin kabul eder? Şu Türkmenistanyň Türkiýe gitmek üçin wizaly düzgüne geçilsin, wiza talap edilsin. Türkmenistanlylar wizasyz gidip bilmesin, gidip bilmedi ýaly ediň şeýle düzgüne geçeliň diýilenne inni bärde dürlü maksatlar bar. Bu taýda elbetde korrupsiýa gatyly oýun oýnaýar. Bärde edil häzir ilçikana ýa Daşary işler ministrligine haýdan bolsa bir Türkmenistanyň içindäki ýa daşyndaky bir döwlet edarasyna, bir döwletiň wekiline, guramasyna ýa da şol döwlete hyzmat edýän guramalara, firmalara barsaň hökman aklyny, koşadyrlaryň içinde aklyny beräýmeli. Parasyny peşkesin bermesen, sen işiň bitenok. Şoň üçin bärde gaty uly bir ummasyz para geljek üçin eýem öňünden taýýarlandy. Haýsy firmalara Türkiýe tarapyndan aýtdylar, hawa Türkiýanyň hökümetine ýakyn doganlaryna hökümetde bolan adamlar, zatlar boldy. Elbetde öňünden psikologiki, fiziki her hil taýýarlyklar görüldi. Ondan Türkiýe tarapyndan şol iş bilen baglanşykly iş alyp barjak ýürüýte firmalar, adamlar Türkmenistana çağırly, şolar bilen gepleşik edildi. Intek çağrylmanka Türkiýede olar bilen gürleşildi. Bu iş 2,5-3 ýyl lan bäri, hatda doly aýdylanyna soňky 5 ýyl bolay wagtdan bäri üstünde işlenip gelinýän bir proýekt bu. Şu Türkiýe wizaly barar ýaly, wizasyz gidip bolmaz ýaly düzgünde nädip etmeli. Muňa şeýle taýýarlyk görüldi. Bu taýda
gaty köp daşary ýurtlardaky Türkmenistanyny watandaşlarymyzyň mynna gaty ul rolu boldy. Nädip? Ilki iň esasy şu taýdaky şol işte şu inni Türkmenistandan wizasy Türkiýe'ye gidip bolanok. Wizaly düzgün näýel şuňa. Indi şu wizaly düzgüne geçilende bu prosedura näýel bolmaly? Türkmenistandan Türkiýe'ye gitjek haýsam olsa bir watandaş ilki bilen şol araçy firmalara ýüz tutýar, araçylara ýüz tutýar. Araçylara diýeli, firmada adam diýmeli, araçylara ýüz tutýar. Araçylarymyň hemme dokumentlerini alýar, Türkmenistanyň migrasiýa gullugyna berýär. Migrasiýa gullugy muny Türkmenistanyň milli howpsuzlygy bolsun, osy bosy hemmesi bilen bile gok edip süzgüçden, elekden, filtrden geçirýär. Tendere sokýar adamlary. Aly bilenini agylýar, sagýar gok edip adamlary. Ondan soňra eger gowja olja aly bilse, tala bilse gowja edip. Ondan bu dokumentleri elýaly kagazy bilen bolýar, muňa wiza oňaraýyň diýip hat berýär. Ondan soň watandaşyň wizalar taýýarlanyp başlanýar. Bärde adamlary gynnamak, adamlaryň üstünden gülmek, adamlary oýnamak, iň soňkuja bir 10 mynna galan 5 aý bolsa, şonun talamak. Bärdäki maksat şu. Indi muň biznes görnüşi. Indi muň syýasy görnüşi bar. Elbetde bular ýalyky Oktay şonda näme diýdi? Şol Türkiýanyň prezidentiniň kömekçisi bütün diýdi türkü dillerde gürleýänden ýurtlar, halklar diýdi Türkiýe arkaýyn hiçlik kynçylyksy erkin gelýär. Wiza alyp durmaga gerek ýok. Hawa biletini aldy, uçara minni, bismillah diýdi, Istanbul, Antalya, Ankara geldi, düşdü, aýlandy, bir aýyň içinde etjegini etdi, gitdi wesalam. Şular ýalyky düzgünli, erkinligi. Şoň üçin biz çäklendirmek islämez ok diýdi şonu. Ýöne belki on habary ýokdy. Belki de bilgeçinden şeýle diýdi. Ýöne biz ýene de bir söz bar, çykmaz janyna umyt bar diýip. Biz ýene de ýagşy umytda. Bul beýle däldir diýip umyt edýär, dilek edýär. İnşallah beýle däldir. Ýöne restoranlarda, hususy firmalarda, mescitlerde, märekelerde, hemme ýerde muň taýýarlygy görülük gelýär. Soňky 2,5 ýylda daşary ýurtdaky Türkmenistanyň arasynda daşary ýurtdaky etaby soňky 2,5 ýylda daşary ýurtlardaky oýnatgylaryň üssü bilen ýerine ýetirildi, we gaty üstünlikli ýerine ýetirildi. Ine görüň, ýollar açylsyn diýip bir bolgusyz kampaniýa başlatdylar. Ýol açyk, ýol ýapyk däl. Ýol ýapyk däl, açyk. Puluny berýän gidýän. Diňe halk üçin el ýeterli däl. Şertler el ýeterli däl. Ýagny ýollar açyk, ýöne bärde gaty elgenç korrupsiýaň pençesiniň içinde dur. Ýurda dolanmak, ýurda gitmek, Türkmenistana gitmek işleri. Ortada durup ummasyz pul urýanlar bar. Talanman gidip bolanok. Talaňçylar öňde dur, garakçylar öňde dur. Alibaba we 40 garakçy ýaly. Şo garakçylardan gutulup bolanok. Aslında näme diýilmeli? Ýollar açylsyn näl? Korrupsiýany aýryň. Şu talaňçylygy aýryň diýmeli. Ýok.
Onam diýmediler. Hawa. Ondan biz Türkiýede inhamy ne diýäs, o ne diýäs, bu ne diýäs. Esasanam näme üçin ala böyle? Türkiýedäki Türkmenistanyň bagty bilen, geljegi bilen oýnanly. Näme üçin? Ogalam aýtdyk, ýene de bara gede gaýdýar. Sebäbi Türkiýede iki sany onu da sygyryp duran hökümet Türkmenistanyň hökümet guraryaly kadr bar. Döwlet guraryaly, hökümet hem däl, döwlet guraryaly kadrlar bar Türkiýede. İki sany. Inni bu diktatorlyk üçin ullakan hok. Bu diktatorlykdan peýdalanýanlar üçin ullakan hok. Şoň üçin eýtmeli, beýtmeli, bulaň işini görmeli. Muňa üçin herekete geçäjek birinji derejede ýagy gelýär, duşman gelýär diýilenne reaksiýa berip biljek. Derrew mobilizasiýa bolup biljek. Birini uşap ortaga çykyp biljek. Adamlary ketgitlemekdi birinji wezipä. Soň olary satmakdy. Soň şu rejime garşy, diktatorlara garşy hereket edýänleri, etjek bolýanlary, edip biläjekleri täsirsiz ýagdaýa getirmekdi birinji. Ikincisi şular ýalakady oýuna küýne getirýän. Kellesini öňünde soňda birden kellesine sorag dörärmi? Şoň bilen balaşyk. Döräp biläjek adamlar tapmak. Hereket etmek beýlede dursun. Döräp biläjek. Şoňa gyzyklanma bildirjek. Şu diktatorlara garşy görüş edilmeli işler bilen balaşykly iş alyp barýan neşriýatlary, medpuat organlaryny, hereketleri, aktivistleri ýydarlap gyzyklanyp biljek. Bilmeýän zatlary öwrenip biljek. Biläjek adamlary ketgitlemekdi. We şonu satmakdy. Ikinji esasy şol daşary ýurtdaky operasiýalaryň esasy gözüňde tutýan maksady. Munan başardylarmy? Aňyrýan bilen başardylar. Näme üçin? Nöňüňiz pikir edip görüň. Çykýarlar absurd, bolgusyz zatlar aýdýarlar. Heňe gelmeýän zatlar. Taýýarlyk ýok, hiç zat ýok, professionallyk ýok. Bular ýaly etseň näme bolýar? Duşman üstüňden bolýar. Hem üstüňden bolýar. Duşmanyň eline de sen gaty owy tutaryk berýän. Biziň dünýäň siýasatynyň geljegi bilen balaşykly maslahatlardaky ýüzümiziň gyzarýan ýeri şutajdy. Inni aktivistler zat aktivistlere şular ýaly azar berilýär. Inni olar nähili talap alaýak aktivist bolmasa da ýene de şolaryň nemesini aýdýar. Inha bulara şular ýaly zatlar edýärler, şular ýaly nemeler bar. Başta da aýdypdyk Türkmenim kanalyny ýazarlayanlar bilýär. Hani şol aktivist diýenden görköz diýdiler. Ilki başlarda şol bu virtual alemde aktivistlik başlada, virtual aktivistlik başlada, elektron aktivistlik, klawiatura gahramançylyklary başlandy. Görkezlik ekranna bir topar penjere bar. İçinde var bir tane adamın, mesela 10 tane adam orada, içinde 2 tane adamın yüzü görünýär galanlar gapgar. Şolar ýaly. Ya çykýan adamlaryň duruşy bilen maskaly, gara eýnekli zatly bellide. Şular aktivist diýdiler. Hawa diýdim, näme üçin bular beýle? Hawa diýdim Türkmenistanda ola ýurdun içindeken daşyndan bolsaňam diýdim. 5 adamdan 3 tanysy, hatda 2 adamdan biri men şoň bilen dogry olalaşýan 2 adamdan biri
şugulçy. Dilin tutup bilmän, gürleýär. On gürlän, onunla gürlän zatlaram derrew aňyryp getdi. Soňam kyn bolýar şolaň ýagdaýy. Özüne, tohum tijine, hostarlaryna azar berýär. Şoň üçinem şolar çykýarlar ýöne ýüzüni ýapýar, tanalmaz ýaly diýdiler olaň sesi ni çykdy meýdançada dur daşarlar. Sesinden tanalýandyra oň owasyndan, zadyndan adamlar bardyra, barbar sesinden tanalýar diýdiler. Doğrudan oýlanyp gördük. Hawa ýüzüňi ýapmak, zat etmek çäre däl. Sesiň tanalýar, sesiň üýtgetmeli. Ýöne sesem üýtgedimi, köplerde üýtgemedi, daşarda edilýän zatlarda. Gepiň tümmek geri, ondan soň aýtdyk, "Äy bizde ha şertler şeýle, bunça diktatorluklardan soň elle bara şoý başga neme ýok, baryndan bazar eýle." Ondan aýtdylar, olaram video süjetler, dürli video süjetler görkezdiler. Meselem, bu Irlandiýany halas ediş goşunymy näme ira diýip bir zat bardy bir wagt. Şoň adamlary maskaly gürläp atýar. Soň Ispaniýada öz başdak bir ýurt ýa-da bir şolar ýalyky bir sewit bas sewit bar. Şoň garaşdyrlygyny aýratynlygyny isleýänler zatlar. Şolaň maskaly nemelerini görkezdiler. Ina şolaram tiýatry çykyş. Tapawutamy ýok. Olar awanýan hop bilen şolar awanýan hopam aýyny deňrek bolmasa da neme däl. Şeýlemi şeýle. Bolýar diýdik, näme diýeli? Ondan şonda da ýene ýagdaýy düşündirjek bolýar. Soňundan şolar ýalyky bir waka bolýar. Ina şolar ýalyky protest saýnanşy boldy. 1, 2, 3, 4, 5. Şol hatalar gaýtalanýar. Şonu edýän adamlar nahary bişirmän çy iýip bilýärmi? Eti gowy edip gogurup ýemeler şeýlemi? Ya gogurman bir azazyk gandyrak edip ýýän, amma ýöne çy ýýän ýokdur o. Bular adamlara, halka çyýet ýydirjek bolup dyrjaşdylar. Bulan etjek bolýan işleri şoň üçin provokasiýa meňzedi. Propaganda meňzedi. Diýdiler. Şol siýasat bilen meşgullanýan halkara awtoritetler. Bular diýdiler, hakykat meňzeni boluşy. Köp zada absurd terjime edýär biz. Sözme-söz terjime edýär. Üýtgetmän hiç zadyny. Ana berilen baha şu. Inni biz bugün bu temany näme üçin taýlap aldyk? Türkiýe Türkmenistanlylar köpçüliklerini deport edýär diýilen gurrun ýalňyşmasam 2 hepdeden bärimi näme Şatlyk Şeýheýew diýilýän şol öz efirleriniň birini aýdypdyr, biri videosyny iýerdi. Men goýup oturjak galon gerekkä. Eşden eýäm. Iň soňky eşdenlerden biri men bolmam mümkin. Eýäm eşden eşdi. Taat diýdak döwle daha inni bir näme etmeli. Tany bir zat edeliň. Tany bir zat edeliň de o da bu da. Biz 2,5 ýyl mundan etmelik. Watandaşlar tolgunşan bagty watandaşlar şoraýalyk arasynda bir tolgunşup hereket başlanmagy dogry başlanmaly hemmede. Biz näme etdik? Bir haramzada kezzapdan halas bolarlyp ondan 5-10 esle beterlerini tapyp şolardan gahrman, şolardan lider, şolardan öňbaşy ýasajak boldyk.
Tebigatın kanunlarynyň tersine gitdik. Allah Taala ilahy adalatynyň, düzgünliğiniň, kanunynyň tersine gitdik. Hemme zady tersine etdik. Inni bagyşlan, siziň özüňizden mysal alyň-da, ine biri eee doganyň, garyndaşyň, iniň, gowurýan adamyň, zadyň şol özgiderli sen näme şunu etmediýseň hataly iş edýär. İçiň ýakaýyn ýaly ýalňyş karar alýar, ýalňyş iş edýär, şeý diýip içiň ýakýar. 1, 2, 3, 4, 5 iň sonunda näme diýäňiz? Ay näme etse şonu etsin. Götü başynan açsyn nik goýberýär. Yalanmy? Ya şonda da sabr edip iň sonuna çenni nerwiňizi oýnap şonu adam etjek bolýaňyzmy? Hiç wagt düzelmejek. Küýküýni gawaram düzeldenok diýär. Bular aň düşünje daýdan, häsiýet daýdan küýküň gawaram düzeldenok. Ýöne biz gaty köp pursaty elden giderdik. Arslan Muradow diýen biziň eňleşlerimizden, öňdewarjylarymyzdan şo gönü ýaýlymlaryň birini näme diýdi? Serdary diýdi, şolar ýaly prezident seçjek bolanlaryna şol wagt eýýäm şol inha men çekilýän ýaşlara berjek gelibeli diýdi haramda. Şonda biz gaty aktiv hakyky görnüşde protestlara, näýliliklere başlamalyk agdy berlikdi. Başla bilmedik. Bu Türkmenim kanalynyň etjek bolýan zady hakykatyň rydary ýok. Biri ýazýar, ay sizde tolk ýok diýip ýazýar. Siziň abuno agda sanyňyz az, tomoşaçyňyz az diýip ýazýar. Tolk ýok sizde diýip ýazýar. Menem jogap berdim. Gellidim. Gel, är işini bitirýänler başlaýdy. Sen isleýän görnüşiňde, hatda sen aklyňdan, hyýalyňdan geçmeýän görnüşde, aňyrýany bilen seni kanagatlandyrjak görnüşde biz diýdim sen talkaýd edip bereli. Tolk ýok diýäňi. Sen talkaýd edip berersiň arkaýdan. Bir ýeriň giýjeýän bolsa da gaşap berersiň. Onuň biz gowy başarýar. Şoň üçin gaty köp pursatlar biz elden giderdik. Iň soňky şu 3-nji diktatorlyga, şu Ganhor, Serdar Süplüň çüýrüň diktatorlygyna geçiş şolan bir pursatdy. Allah Taala türkmenlere bir gezek däl, telimgedek pursat berýär. Ýöne siz ulaňyzyň deňinden geçirip goýberdiňiz köp zady. Bizem ýadadyk dogrusyny aýtsa. Hakykat ajy. Hakykat duzly. Hakykat keskir. Hakykat jana batýa. Erwet täsir etýär. Yalan bolsa, kezap bolsa süýjü. Gat süýjü. Adamlar taryhyny başlandan şu neçenli, şol burada cemiyetlere, halklara, yurtlara seredin. Gatyken bir-birinden o diýen tapawutlananok. Diňe cemiyetlerdäki, yurtlardaki syýasy we jemgyýetçilik ýagdaýy şol ýurdun düzgünleri, kada kanunlary birazajyk ütködýär. Bolmasa berilýän terbiýe. Bolmasa aslynda hemmeden bir meňdeş. Belli bir derejede. Bir ýerde gowşarak, bir ýerde başgaçarak şeýler, ýagdaýlar. Şoň üçin mehriban doganlar bu temada gaty köp pursady elden giderdik. Az birlikde hereket edilmeli, görüşilmeli, duýdurduk wagtynda. Duýdurduk. Baky näçe gerek geldi, duýdurdy öňünden. Çykyş etdi, şu içecek bolýarlar, bu içecek bolýarlar. Biz size aýtdyk,
Ýörüýte ispisek döredilipdir, düzülipdir. Türkiýedäki türkmenliň ispisegi düzülipdir diýdi. Rozbaýam çykdy, anyk maglumatlar aýtdy, şoň bilen maglanşykly. Näme dille istat edilmedi. Iň soňky ýagdaý nämedi? Sadyk Şygyp Türkiýäge geljek bolýar. İýulna diýilip şolary alakay. İlki Germaniýa, Germaniýadan soňam Türkiýe barylýar. Şu iki ýerde şolary alakay işe başlaýarlar. Operasiýalara başlaýarlar. O rejime garşy adamlary keskitlemek, şolary täsirsiz ýagdaýa getirmek ýa-da şolar bilen maglanşykly maglumat ýygnamak üçin edilmeli iş diýildi. Sorkana siňe ýaly bolarlar. Ya Türkiýedäki, Amerikadaky iş we durmuş şertleri we beýleki ýurtlardan aktiv şu türkmenim kanalyna goşulyp kommentariýalara goşulýan, gönýälimleri alyp barýan watandaşlaryň köpüsi köpüsi şolary alakay iş we durmuş şertler gaty erbet boldy-da şolary alakay daşlaşdymy? Aktivizmden, aktivlikden. Näme üçin daşlaşdy? Özüňiz bilersiňiz jogaby. Şoň üçin mehrman doganlar indi mundan soň näme etmeli? Meselesine gelsek. Indi näme diýin? Meselem fil geljek bolsa-da öňünden taýýarlyk görülýär. Ýurtlar, şäher häkimlikleri, arçynlyklar zatlar şeýlemi? Ýaplar zatlar o edip oňarylýar, arçanýar, tämirlenýär. Ondan suwun zadyň agaýjak ýerlerine halta gumlar zatlar, taşlar, olar bular zatlar goýulýar, taýýarlyk görülýär öňünden. Biz nähili taýýarlyk gördük? Hiç taýýarlyk görmedik. Şol siziň kanalyňyzda abona, agzat sany az, tomoşa edýänem az diýäniň aýdýany dogry aslynda. Şol internetde aktiv bolan watandaşlar näme bilen gyzyklanýanyny, nähili wagtyny nähili geçirýänini görkezýär. Gynanam şeýle. Edil şol bir erteki bar hani garynja gowy edip işleýär zähmet çekýär, çekirtkede bütün tomos boýunça aýdym aýdyp geçýär. Sağa salyp aýdym aýdyp pedel edip keyp edip gyş gelýärem boly. Garynjaň öýüne hemme zat baýyljazyk oduny iýmit hemme zady. Görgüli teneçirmi şol? Şu teneçiriň bolsa nemesi ýok, hiç zady ýok, doňýa. Neme garynja kömek edýär. Bulan hemmesi hakyky durmuşdan alynan mysallar. Şoň üçin gaty görme, gaty görseňizem gaty ýerde oturuň. Inni hemme zat boljo bolan soň bilisиň, boljo bolan soň mundan soň näme etmeli? Innem aýalygyna türkmenstanlylar daşary ýurtlara gaçmaň, daşary ýurtlara çykmaň ýoluny gözleýärler. Aýagalygyna. Şoň üçinem bakalar gally. Öň ujuýpsuzja pullara gidip bolýardy. Käbir ýurtlara. Häzir gaty gymmatlady. Mundan soň mintek gymmatlar. Bulam işdatlar, gymmatlar. Kim bu provokasiýalardan, propagandalardan bähkit görýär araçylar. Hakykatdan bir iş ediljek bolsa da bir ýyl, 2 ýyl aňyrýany bilen ýeterlik. Hakykatdan diktatorlyga garşy biz inha şu ne diýäs, bu ne diýäs diýen adamlar hakykatdan hakyky görnüşde çynnakay bir zat etjek bolan bolsa bolardy. Ya bular oňary bilen oklar. Ya da bilgeçeýin başga maksatda.
Başga näil berden many çykalmaly? Çykanok başga bir many. Şoňraýalaky. Tesirlere ser edýän yerlik we türkmen, ärlik we türkmen salamum alykum diýe salam. Hawa ýoklaý diýe Allahu ekber diýipdir. Urşa barýanmy, namaz okaýanmy, näme boldy? Elbetde Allahu ekber. Oňa söz ýok. Hawa Rusy. Ýaşadyn ata watanyny Türkmenistan. Hawa ondan ýaşasyn edi türkmen halkym diýe. Saja o. Ay gorkuzum ay. Mene aýryndan şöhrat diýerimkäň diýip. Şondan gaty nemetdim, howpurdum. Inni Serdara şöhrat diýildi. Dogry dämi? Aeroportda Serdara şöhrat atdy, gyýgyrly zat edildi, edildi, beýdildi. Hawa ine ýollar açylsyn. Türkmenistana barsak bolýar. Ay biz bir prostoy halk diýip gürleýär biri. Gürlemänän bilen o. Sözlerim agdymdan çykanok agdynyň içinde aýlanyp dur. Yeni özi ýaly birini çykartdyr. Maskara. Türkmen halky bilen izdivas etmek, Türkmen halkynyň üstünden gülmek şu. Başga manyny ýok. Biz prostoy halk. Ha, ýene bir zat. Birini näme etmeliýäňiz da? Siziň üçin propaganda etdiler. Hawa Türkmenistana barlany bilen hiç zat eden oklarmyşyn. Ay ýöne soraw jogap etdiler, goýberdiler. Ana hiç kime degilen okmuşyn diýip öňünden başladylar, ýumşadyp. Howany, dartdynlygy, atmosferany, dawleniýany ýumşatdylar öňünden. Belli adamlar ýürüýte çykyp aýtdy şunu. Köp müň alamaty inha. Alamat. Köp alamatlar bardy aslında. Öňünden düşünýäni, öňünden alamatlar, işaratlar berildi. Ýöne köp adam onu düşünmedi. Ine şolaňan biri şuly. Türkmenistana gitsek bolýar, ýollar açyň gitsek bolýar. Sebäbi o taýdan hawa gülala güllük gitseň bolýar. Gitmeli, gülala güllük gitmeli. Ya näme diýdiler? Bulan bir provokasiýa. Näme diýdiler? Gazawstan terkedine gidip üýşeliň, ay plan tergetden geçeliň, eýdeliň, beýdeliň, hany üýşeliň, hany ýöreliň. Bulan provokasiýa. Bulan hökümetiň mähbinine. Hökümetiň eline diktatorlara garşy göreşýänden garşysyna goýuly biljek gaty köp fakt bar. Göreşýänden eline az. Ýöne diktatorlaryň eline gaty köp. Sebäbi iki adamdan biri satdy göreş işini. Şoň üçin hem kynantagam häzir şu ýagdaýa gelip ýetirli. Inni biz näme etmeli? Dat we dat döwletaga bir çykalyga tapalyň muňa. Çykyp aýtdylar ha, gideniň bilen hem hiç tat bolanok diýip. Hawa aktivistler zatlaram gitdi. Hiç kim hiç tat diýmedi. Hawa ýöne salam telik etdiler, goýberdiler. Hawa hiç tat eden oklar ekeni, diktatorlyk diýilen adam ýok Türkmenistanda. Hemme zat gülala güllük, şatlyk we şatlyk ýalyň aýdyş ýaly. Hemme zat gülala güllük Türkmenistanda. Ýaşasyn, güllesin, parlasyn, ýene bir zat bolsun. Hawa haram tohumyň çüýrüklen eline Türkmenistan tozdy. Ýurt dikan Serdaryň nemesinde. Ha, ine. Şol Arslan Muradowyň aýdyşy ýaly. Serdary geçirjek bolanlaryna, 3-nji diktatorlyga taýýarlyk görülende hemme zady bir tarapy goýup ady birlikde dogry strategiýa bilen hereket edilmeli. Her kimden bir ses çykdy.
Yalan bilen, kezzaplyk bilen, bol zatlar bilen meşgullanyrlar. İnternetdäki aktivler başga zatlar bilen meşgullanýar. İnternetdäki wagtyny, internet paketini bol zatlara, ilgün bäkbidi bolmaýan zatlara gönükdirdiler, sowdular. Ine muňam netijesi. Ýa takrap ýatan ýerde ýanna şoňa meňder saatlar çykýar. Ol ýeri agdarmasaň, oňarmasaň, bir maňly ederine dökmeseň, otaýyk bir zadyň tohumyny ekmeseň sen otaýdan hasyl alybilen gowa. Ýöne siz hasyl aljak bolýaňyz takrap ýatan ýerden. Awa bu kompýuter oýunlarynaky ýa nemedäki ýaly bir fantaziýa bolsun, garpy çykdym, gawy çykdym, buğdoý çykdym. Awa geldin, men ýataýyn, agdyma düşdüm. Şoň üçin mehribanlyk bolýar. Hiç zat bolanok diýdiler. Ýollaram açyldyn diýdiler. Awa inisi de gerek. Inisi de geregi. Ine oktaýarda başlaýa diýerler. Muňa ananatymyz gelen ok ýöne muňa ananmaga esas berýän gaty köp alamatlar bar. Olam ýygyderli ýagdaýda ýalan propagandalaň alınıp barylmagy. Provokasiýa edilmeýän halkyň ünsüniň başga zatlara sowulmagy. Aktiv bolajak adamlaryň taýýarlyksyz ýagdaýda öňe çykarylyp maskara edilmegi. Görkezýän daşary utly syýasatçylara inha şular ýalyky nälilikler bildirilýär, seredýär, şu diýe protestmi diýe. Şumu diýe şeýle bildirilmeli nälilik diýe. 1 däl, 2 däl, 3 däl, 4 däl, 5 däl şular ýalyk. Bizar bolan olar. Şoň üçin men geçenki efirlerimin birini aýtdym. Dünýä syýasatynyň geljegini ketgitleýän adamlardan, gurumalardan näçe zandan bilýäňiz, şol maslahatlara näçe sanyňyz çagyrylýaňyz zat diýip şonu soradym. Şo soraň maksady, manysy şundan ibaret. Mehribanlyk bolýar. Baky efirdäki çykyşlaryň birine näme diýdi? Türmeler giňeldilýär diýdi. Aňyrda täze türmeler gurulýar, türmeler giňeldilýär diýdi. Ýöne indi näme etmeli? Türkmenler, Türkiýedäki türkmenler deport edilýär, köpçülikligiň deport edilýär. Indi biz näme etmeli diýenler şo wagt etmeli zadyňyzy etmeliňiz. 1 gerek däl, 2 gerek däl, 3 gerek däl, 5 gerek, 10 gerek däl, telim gerek duýduruş berildi. Telim gerek duýduruş berildi. Biz professional formatda bir telekanal ýaly işläp biljek wagtymyz şol resmi formata girmän birinji derejede biz näme diýdik? Şu halka alnamasynlar. Şu halky ýakmasynlar, çukura itmesinler, ýalňyşdyrmasynlar şular diýip aýagallygyny hakykata düşündirjek bol. Netije ýa-ni toluk ýok diýär, şoň diýen ýaly. Hawa nirde bir bolusyz gıýbat, bolusyz gürrüň, nirde bir hipnoz ýa şoňa meňdeş absurd zat şo taýda hemmekişi. Olar ýaly bolsa indi nalamaň da. Özüňiz etdiňiz, nalamaň indi. Ýollar açyň diýdiňiz, ine. Serdar iň soňky hökümetiň mejlisinde goşmaça uçurlar taýýarlaň diýdi. Näme üçin diýdi? Olamyr işaret, olamyr alamat. Şular ýaly zatlar. Inni Türkiýe döwleti, Türkiýe döwleti, hawa bular ýaly zat edermi? Türkiýe döwleti. Bu Türkiýe olar ýaly näme döwlet däl, eýle beýle. Näme üçin etmez? Näme üçin etmesin? Türkiýe döwleti däl, hökümetindekiler ine. Şoň üçin pul üçin hemme zat edýärler. Tesvirlere geçýäs. Anha mesele we subutnama şunu diýär Ramazanjyma. Hakykat boljak ýerine hökman diktatorlyk sistemasyny gurnarlar.
Çünkü hakykat bar ýerine diýer. Ramazan Juma hakykat bar ýerine diktatoryň gorky imperatorlygy herekete geçýär diýer. Edilýärdi. Hawa ýoklay, agam patbeşiň az diýäne dogruçuluň dosy ýok diýýärdi. Ay ömrüň uzak bolsun. Saňa jogap. Onuň kaliçystywa gerek däl, kaçystywa gerek diýär. Ömrüň uzak bolsun, gaty dogry. Gaty dogry. Şoň üçin sana kowalaşymyz ok. Hawa şu sana kowalaşanlar reyting üçin ölüp ýatanlar bilen şolara bir görkezeýin aslynda diýip şey bir gedelenç kanaly açaýyn. Şu velosipedde tigir sürüp gezip Ýewropa ýurtlaryny, şo zatlary görkezeýin. Gözüne basyp şolaň yüzlerçe müňlägem patbeşçik, abunaçy, tomoşaçy zadym bolsun. Insan nähili edip bolýar, professional nemede diýip şoň görkezeýin niýjek bolun. Ay tamam diýip. Bulara ho keramat, gudrat görkezseňem peýgamberler az görkezdi keramat. Allah jan az gudrat görkezýärmi? Ýola geljek gelýär. Gelmejegi bara. Sen 5 wagtyna däl 50 wagtyna epläý gelenok. Gynan tamam. Köp pursatlar elden gitdi. Hawa tamdyry gyzanna çöregi tamdyr gyzanna ýapmaly mehriban doganlar. Boljak iş bolandan soň ony oň ýitkisini, awanlaryň howpuny azaltmak ansat däl. Şoň üçin gynansaňam Türkmenistanyň watandaşlary köpçülikliň ýagdaýda Türkiýeden çykarmak, Türkiýede şolary bynjalyk etmek meselesi häzirki mesele däl, näçe ýyldan bäri taýýarlyk görülýän mesele ýöne ol hem psikologi, taýdan media, sosial media, informasiýon, görüş hemme tarapdan gowy edip taýýarladylar köpçüligi. Muňam sowutnamasy ýollar açylsyn diýilende urra diýenler, Serdara Şöhrat diýilende urra, Serdara Şöhrat diýenler. Ay ha Türkmenistana gidende hiç kim hiçsat eden owa, Gülýaly ýurdumuz bara. Ýa biz bir prostoy halk ýönükay adam, hawa biz ýurdumuza gitmek isleýär. Pok işiň barmanda daşar ýurtda. Ha? Şa daşar ýurtda näme işiň bar onda? Näme üçin gelin daşar ýurtda? Sebäbi näme? Ine logikaň ýokdugy, şu adamyň oýnatgudygy şu taýdan belli. Näme üçin gelin sen mejbur etdilermi? Daşar ýurtda çykarma. Olar ýalakay Türkmenistany küýsäp Türkmenistana bolasyň gelýän bolsa sokulup ýerinde oturmaly ekeniň de çykmaly ekeniň de daşar ýurtda. Inniň etdiň daşar ýurtdy götüňe urduň. Oýnatgylyň bilen hawa innem aýny ýurda gideliň. Aýny ýurda gideliň. Näme üçin? Proýekt bar, şoň üçin. Ana mehribanlar. Inni näme etmeli mundan soň? Adam tanamaly. Adam hemişe aýdýar. Adam tanamasaňyz satylarsyňyz, ýakylarsyňyz, çukura itilersiňiz. Häzirem giýişdäl aslında. Häzirem giýişdäl. Gaty gowy taýýarlyk gördüler. Daşyňyzam gawadylar. Kelläňizi işletseňiz häzirem giýişdäl. Özüňiz alyp çykyp bilýäňiz. Näde? Dostdan maslahat. Dost maslahaty. Bir hosar maslahaty, ýürekdeş, illeş maslahaty. Tirkeşýän, gürleşýän adamlaryňyza üns beriň.
ýöneköý watandaş bolup biler. Hiç bir ýer bilen ara gatnaşygan bolman biler. Ýöne dilini tutup bilmeýän bolsa, ana şol size bela. Siziň başyňyza bela dilini tutup bilmeýänden gelýär. Dilini tutup bilmeýän adamlar bilen bir telefonu ulansaňyz, bir temada gürleşseňiz, maslahat etseňiz, dilini tutup bilmeýän sarafan radio, derrew ýaýradýa. Gutordy. Ondan soň näme etseňiz edäýin. Başyňyzy alyp çykyp bilmeýän. Mikrofon dolanlar. Şoň üçin şuňky tema şundan ibarat. Ol Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň, Türkiýanyň Daşary işler ministrliginden wizeli rejime geçilsin diýip iýeren talapnamasyny Daşary işler ministrliginiň saýtyndan aýyrmadyk bolsalar, o bolmasa da Türkmenistanyň kronikasy neşriniň saýypasyndan jikmejik okap belersiňiz has geňişligiň görünüşinde mehribanda olanlar bak telimedek duýduruş berdi. Türkmenim kanalyna onlarça gezek duýduruş berildi. Neçün gün soraýarlar da döwlet aga näme işitdi? Näme etdiň? Näme iş bitirdin? Ana olar köp iş etdiler, eýtdiler, beýtdiler, edip berler da edip berler. Aýna Ýewropaň howpsuzlyk hyzmatdaşlyk guramasyna şey edip berler, Birleşen Milletler guramasyna edip berler. Aho o diýen guramalaryň hiç bir roly ýok. Bolan bolsa diktatorlyk edenini edip berermi? He? Şo diýen guramalaryň wekilhanalary, işgärleri bar Türkmenistanda. Diktatorlyk bilen ýatyp durup beren. Diktatorlyk üçin şo taýda her hili reklama ýallaklyk edýär. Hawa şolar näme ýatsa şodur da. Bulary alam sada bolmaň o. Bulary alam Türkana bolmaň. Bulary alam bir absurda çokunmaň o gaýrat edin. Inni daşyňyzy gawalyp, inni boýnuňyza ýüp salynjak bolup dur gabar. Inni bir ýalňyşmaň. Inni bir ýalňyşmaň. Günäliň oduny biýgüne ýanýa gaýnantar. Iň gaýnanlar ýanýar şu. Bolmasa oýnatgylary näme bolsa şo bolsun. Ýöne gaýnanam şeýle. Şoň üçin mikrofon doganlar gaty köp işaraty, alamaty bar. Köpçülikliň ýagdaýda Türkiýedäki türkmenistanlylar nähili bolanyny deport ediler. Pasportunyň möhrüde geçenler telim bilen bäri oturma izni diýilýär, ikamet izni, ýagny ýaşaýyş ruhsy diýär, iş ruhsy bolmaýanlar. Bolan hemmesini aňsatlyk bilen Türkiýe'ye gitdi bilýär. Uğradyk bilýär. Türkmenistan döwletem ýankyýaly oýnatgylan propagandalarynyň üstüne bilen şolary oýnap, hawa any ýurda gideliň, ýollar açyly, gelin ana hepde 3-4 samolyot uçary berýär. Gelin, hawa gelin bardyň. Olar ýalaky köpçüliklerin aňyra gitjek bolsaň, gitjek diýip ölüp ýatan bolsaň, näme üçin gelin daşary? Şo taýda bolubermeli keniň de şo taýynyň şertleri bilen. Ha? Hanten şikayet edýärdiň ol ýurdun şertleri, adalat ýok, güzeran ýagdaýda ady kyn diýip, ha? Bir aýdýan zadyňyz beýle, aýdýan zadyňyza gawat gelen oňa. Men hayran aýsy. Ramazan cuma näme diýär? Sümöksiz iki barmak et. Adamy her ýere we her bir bazarlygyň söwdaň içine itip biljekdiginiň dollugyny sugutnamalar bady. Gaýnan tagam şeýle. Mehribanda bolýar. Şoň üçin siziň iň soňky pursat muny edip biläjek zadyňyz
Dilini tutup bilmeyen adamlardan uzak durun. İnternetdäki provokasiýalardan, propagandalardan, öjükdirmelerden, yalanlardan, kezzaplardan, gipnozçulardan, ertekiçilerden, zatlardan uzak durup öz başyňyza alyp çykmagyň ýoluny gözleň. Öz başyňyzyň çäresine bakyn, başyňyza alyp çykjak bolsaňyz, şu howpdan, hatardan halas boljak bolsaňyz, iki barmak diliňizi tutun, görüşýän adamlaryňyzam dilini tutup bilýän adamlar bol. Daşary urtlarda özüne her hili at berip, özüni her hili rolla görkezip, siziň şahsy maglumatlaryňyzy alyp, soň Türkmenistandaky howsarlarynyň, döwletde işleýän howsarlarynyň, dogan garyndaşlarynyň ordan medal almak üçin wezipeleriniň hasam beýgelmek üçin siziň maglumatlaryňyzy satýanlar bar. Şolardan äge bolun, ine bir gerek äge bolun. Başga men aýdyp biljek zadym ýok. Türkiýedäki türkmenistanlylary köne pasportly, wizasyz ýaşaýyş ruhsady bolman ýörenleri uğratmagyň gaty köp ýoly, bahanasy bar. Soňky 2,5 ýylda maňa gaty köp şular ýalyky bahana döredip berdiler. Iň bärkisi inha şo Türkiýedäkiler dekdironok, şolar gaty köp gowuk galmagal edýär. Şolar ýalyky agdarşyk, gan nökülşik gurnajak bolýarlar Türkmenistanyň içinde diýip şo YouTube'daky çykyşlary bar, şolardanam gerekli ýerlerini ketişdirip, alyşdyryp, terjimesi bilen bir dosye, bir papka, dela iş edip istenlik şolar ýalyky näýlelik bildiräjek halkara guraman, istenlik döwletiň ilçihanatynyň ýa hökümetiniň öňüne goýsalar hiç zat bilmeýärler. Özüni hakly görkezip bilýär diktatorlyk. Diktatorlyk daşary urtdakylara garşy ähli planlaryny, proýektlerini üstünlükli durmuşa geçirmek üçin material taýdan gaty köp zada aldy. Ortada internet aleminde çykyş edýänler, zat edýänler bir-birini satdy. Näme üçin bular bir-biri bilen duşman? Näme üçin uruş pöwüş başladylar bir-biri bilen? Şulamyr aslynda duýduruş, şulamyr şol alamat köpçülik bilen depordyň, köpçülik bilen ýurda iýeriljekdiginiň alamaty. Näme üçin? Men öňe geçeýin, men esasy bolayyn. Maňa ondan has ýokarda wezipe bersinler ýa ondan has köpräk ganarar bersinler diýilip edilen bolmagyna mümkin gaty meňdeýär. Gara nirsinden tutsaň köp tutaragy subutnamasy bar. Şoň üçin mehriban doganlar bu aýdylýan gurrun hakykata meňdeýär. Şoň üçin ýaýnymyzdan bir sagada golay geldi. Şoň üçin men şu taýda jemlejek şuňky efiri aýdyşmaly. Bundan soň näme etmeli, nädip bu belaweterden özüni gorap saklamaly. Oýnatgylardan uzak durun. Dilini saklap bilmeýän adamlardan uzak durun. Etjek goýjak zatlaryňyzy hiç kim bilen paýlaşmaň, hiç kime aýtmaň, aýalyňyz bolsa da aýtmaň. Şu bagryň bagdaşanam bolsa aýtmaň, etçeňiz içiňde bolsun. Bolmasa ýüpden tapyp bilmersiňiz. Menden size maslahat. Soň aýtmady diýmen. Galan duýduruşlaryň memmesi onlarça gerek Türkmenim kanalynyň edilli, berilli. Şolary wagtynda göz öňünde tutan bolsaňyz, daşyňyz gabalmazdy, dozaga düşmezdiňiz,
satylmazdyňyz, çykgynsyz ýagdaýa düşmezdiňiz. Mehriman doganlar. Biz sizi taşlaýasmy çykgynsyz ýagdaýda? Ýok. Elimizden geleni hiç wagt gaýgyrmaz. Ýöne şu bir zat bar. Bize kömek etjek bolup size dogry zat aýdyp, dogry zady görkezip durkak. Siz hem kejerlik edip, ketçallyk edip, höççötlük edip, götünjekläp dursaňyz öňe gidip bolanok. Oňoýly netije alyp bolanok, şondan bilin. Şuňky efir Türkmenistanyň diktatorlyk hökümeti bilen Türkiýedäki hökümetiň Türkiýede aglawa köpçüligi wizasyz, köne, möhledi dolan, pasportly iş we ýaşaýyş ruhsady bolmaýan köpçülik Türkmenistanyň bir bahana bilen köpçülikliň ýagdaýynda men baky diýe. Sen baky bolsaň, maňa nemeden ýaz? Öňki ýazyşýan ýeriňden. Bolly, häzir. Baky geljek diýe. Häzir baky. Sana men berýän. Häzir mekrowanda onlar baky geljek diýe. Bakyny alalyň efire. Baky şu temada gaty köp duýduruş beren watandaşymyz baky näme diýe? Bakyny diňläliň. Baky sana şol habarlaşan ýerimizden berýän häzir çakyly. Bolly. Häzir çakylyk isleýänler bar. Men size çakylygy berjek. Efiriň aşagyna goýjak gal sebäbi islemeýän adamlar gelip bilýär. Şoň üçin islämok. Bak sana berdim. Ivan Grozny baky gelýär häzir. Olar gelýänçe men size bir video goýjak. Adat Isakowy ýatlap, Adat Isakowyň taýýarlap beren gowry videosy bardy. Şol videony tomaşa edeliň. Baky gelýänçe
Bakay Rodaway hoş geldiňiz. Selamünaleyküm. Hoş devlet. Wa aleykümselam. Bakay gittin la. İşlerim var da başımız beladan atılmadı. Ay bilemok sen Türkmenim kanalyna çykan ok dep oho bir gıйbat. Ay Bakay awa nemet Bakay bilen söwüşdiňizmi? Bakay bilen terkleşdiňizmi? Bakay başga gruppa geçdimi? Bakay partiýa gurýarmy? Ay Bana da yazıp oturan son yallarken Devlet Baykan seni kovdu mu yine burada men adam aktivist değil ya da Devlet Baykan'ın bir bağlı yerim yok. yo o da şonu aýtdan näme diýin? Onu ilki bilen Selamünaleyküm Rozbayağa bu arada Ha, bağışlarsın yattan çıktı. düşünmedim. Aleykümselam. Rozbayağa salam verdin de. Ha, Rozbayağa. Onu Aleykümselam. Rozbayağa Bakydan başlaly. Baky köp wagtdan bäri gelen o. Köp zattan ham habarım yok yani. Onu yalan üstüme gelme. Ay koysan ay Baky. Awa. Inni bu Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Türkiýanyň Daşary işler ministrliginden resmi ýagdaýda wizalary ýatyr. Awa wizasyz düzgün ýatyr. Wizaly ýagdaýa geçeli diýmegi. Ondan oktyabr aýyna şu ýalňyşmaýan bolsak oktyabr aýynyň aýagyna 20-sinden soň 20-lerine şular ýalaky pasporty köňe bolan wizasy bolmaýan, wiza möhleti geçen bir kanun ýagdaýda diýerler. Türkiýede bolup görenleri çöplep iýermeli. Iýermäge başlaýarlar diýilýän gurrunlar. Baky. Söz sende. Näme diýip biljek şu temada? Oktyabrda bilemek devlet ona isatip bilemek yönü İstanbul'da konsula Aşgabat'tan şu ayın başında adam geldi denetlemene gelipdir. Ya da kömeye geldim indi haysi olsam. Köp adam gelipdirmi? 3 kişi zaten iyileştim ben. Ay 3 kişi işte adamda. Ya olar yok olur vezifelerden diye. Yani konsulda akıla titrep dur önünde diye. Be. Aa. Olur Sonra konsullarlar binlerle bizim nemelerimiz için gelen olamasın aktrislerimiz için. Bilmem ama hazır hissadaydı bilmem öyle tabi. O tema hakkında. Awa başka näme? Göreneşdim. Bakı bilýä aýdasy gelen yok. Bakı ipiň ucuny berdiň, soňy çözümünde çözündi. Başka hissatı yok fakat neyle aydalım. Şu neyle o geldik her karşı bir de veripsiniz video koyupsunuz o tayda mengem önkü bir videolarımızı koyupsunuz Rozbayağı bile ikimizin çıkan videomuzu. Yo ona karşı yerimiz yok abidin. Yok karşı yerde diyeyim o önkü videolarımızı koyupsunuz sonunda kişi yazdı da sen çıkıpsın biz görmedik zaten deyip sonra yazan abi oldu yani. Yo Serhat Bakay. Şo diýe lewap meselesini niye şular ýalaky açaçan aýtmadyň diye. Durun tek. Biz o videodan öňüm telim edek aýtdyk. Narjan Muzafferowanyň adyny aýdyp ýürüýte şoň özüne aýdan zatlary bar Rozbaýyň. Şu temany biz ýyllar 3-4 gezege el alýas şu temany. Onuň olum şu temany nämeden gorkýan, nämeden çekinýän gayratyň çatan okmy näme şolar ýaly gurrun edýär-de. Men oňa garşy istat edem, o ýaşulymy da. Onuň şoň üçin öňkü efirlerden şolar ýaly edilen gurrunlary goýduk. O gurrunlarda da seňem Rozbaýyň hem aýdan gowzatlary bar, mysallary. Goýmaýyn, ýa seni kesip goýmalymy? Yok men için problema yok. Kim sorasa da ben demesi yok. Koy versinler. Ben korkum yok oğlum yani. Ya gel birazcık sen ötürüp kovul ya. Gel dağının mesela indi her kişi berde yanlış düşünen köp bolupdur da. Şoň üçin diýjek bolýarym şu sen özüňem gel dağın gotanağın üçün o
gepleş ton diýerler, gürleş tonan bar onun biraz şonyalı. Yani o mesela bana nemetdi o sen şu videonun nemedende birinci sapar o geldi ama özü video koymanka can edip ay devlet baykara berekella gowy çıkış etti zat diýip demetdi o öwerek demetdi gürleşdi ben bilen. Onu ýaly bir sen hakynda yaman nemese ýok onun da. Gowu nemetdi diýdi, gaýtam gowu çıkış etdi diýdi. Ýöne şu taýda bir adyny aýdan bolsa hasam gowu bolardy diýdi. Ýa-da bilen okmy diýip sorady da men aýtdym bilýändir diýdim. Ýöne belki hem aýdan däldir diýdim. O özüne öz nemesi şahs meselesi. Ýok, olanyň öňkü gepleşikler görmändir-de. Inni Rozy Bolup biler o arada sen işken bolansoň görmän bolup biler. Rozy canly şaýat. Azatlyk radiosynyň telim millap ýurdun içindäki habarçy bolan döwler, jynlar hemmesi bilen bile bir gadandan gaýnan. Ondan Huda saklasın. Huda saklasın. Taryhy wakalara şaýat höküminde Rozy bilip öz gözü bilen görüp ulugy bilen heçden adam maka o uzakdan men 16 ýaşynda ýurtdan çykýan adam. Hakykatdan da men bu temada diňe şaýatlardan eşdämesem özüme o wagt o taýlarda ýok. Ýöne şo wagt şol oýundan bolup duran ýerlerine ýaşaýan adamlar çykyp gürläp durkan men näme sokulaýan. Döwlet ağa şunu ýalaýda ine şo Rozy bayağı bilen çıkan çıkışymız başta 2 ýyl bolup gelýär. Geçendir ama aslında o sen videonu canlı ýaýyn etdi onu ýalnysmasam o ilkinji videonu sen 2 aý soň goýdun ýalnysmasam. 7 neme 7-nji apryl 2021. O bolýa 1 ýyl bolsun. Ýene de şonu näçe wagt öňünden aýdyp durursyz. Da şunu edil şunu ýaly 3 kişi bolup näçe wagt öňünden aýdyp durursyz. Kä wagt TikTok kanallara goşulýan da şunu ýaly bir zatla düşündürjek bolýan. Ay fantazi kurýaňyz diýe, ýok diýe, abartýaňyz diýe, fantaziler bilen ýaşaýaňyz zat diýeler. Soň näil diýen bir kili höwesin gaçýa bar. Ay maňa meniň aýne naprimер aýdan da özüm öwdüğüm däl. Men ne tuzu kuru diýerler ama iýdiğim öňümde ýemediğim arkamda men arkaýyny ýaşap bilýän ýa İstanbulda. Ben düşünmesem ýaşap bilýän. Halk üçin düşünüp bir zatla düşündürjek bolýan. Gepiňi al gutormanka öňünü kesip yanlış yere soğuyorlar da gepini. Sonuçta çıkış edesin gelmez. Şu tayda ya efiri taşlap çıkyan ya da bir zat ne medyan şu tayda. Ay bolyala işim var zaten kaçyan. Sonra diyorlar yine sonuna çagurlap bilmedi. Gördün mü biz neyle tuttuk lafta zat. Sen dinleme abi. Aydıl oturan zat dinlesen. Ya da fantazi deyip reski kesiyorlar gepi. Mesela Bak geçenlerden Murat Kurbanov filan bir çıkış etti. Bak men dinle. Yaz efir yine başka yerlere gidecek olyadı. Gitmesin. Yöne gitmez yani azıcık özüme bir dikkat kurlayın. Şimdi şöyle yani kaydan bu kemakal şu TikTok'a zaten giren öyle bir fantazi zat edecek olduğunuz zat diye diyorlar sana. Şimdi sen özün ozalı bilen şu sözü eşitmen ki duyman ki şu fantazilerin içine giriyen. Sen o yerde hakikati düşündürecek olacak. Ama real zat o yerde bolanı o. O yerde şu fantaziler dünyasına ünü sörüp duran adamlar var. Yürüyüp de şu fantaziyalar dünyasına ünü sörüp duran ve dışarıdan şonu ünü sörüp bilecek adamları çekmeyene umumlaştırıp, güçlendirip yani umumlaştırıp koyan yürüyüp adamlar var şöyle güçlü. Şimdi sen şoların içine girip hakikati düşündürecek olayan diyen de onlar sen hakikatine kulak asar mı? Gaytam senin emosyonu beterinden beter edip bozarlar o in olmanda in berkisi bir yıldan aşağı minerler seni şu yerden çıkarır da senin üstüne hücum ederler. O bir öz aranızdaki bu başlangıç bir bolgusuz zat yani bir efir ol. Indi hakikat mı gerek? Yani men hakikat sana özüm ay değil men efir şu kendi vakt alıp oturacak yani hakikati men neyim için ayttım ben? O aslında men şu geldiğin efirini yöreti özümüm dinledim mi? Dinlerim için onu o çıkışları devlet koyan yok. Men aydıp koydurttum devlete şunu. Men hayiş ettim. Devlet dedim. Gel daha şey deyip ayda otur dedim. Sen şu gel daha dedim. Men o zalılan bundan ön hakiki hut özüm narcan Muzaffar ve beren cevabım vardı. Şonu tapıp koy gayret ettiydim. Şol efiri koy dedim.
aktara içinden şonu tapdı birem soň şu geldağa çıkıp aýtmanka şu gepi 6 gün öň men ýene şonu dile getirip aýdanym üçin şu iki gefirem men haýyş edip şuna koydurdum. Men. Eger munyň bir jogapkärçiligi bar bolsa men. Maňa ýazyp soraýsyn geldağa. Ber meniň adymy nomerymy. Megerem senin üstün bilen eger döwlet eýle beýle diýjek diye bir pikir döreýän bolsa kellesinde menden sorasyn. Ýöne geldağa Yok men yok. özüm Seredin gürleşek yanlış özüme düşünme. Ben muhaççak baştanam zatlarım var. dedim. Yok Ýöne yanlış düşünme. Ben baştanam hakikat dedim. hökümetin Geldağa içerisinde gaýtam hakikat diyecek olanım hökümetin geldağa içerisinde gaýtam neme etdi. O hiçbir taýda yerde oturmadı bakın. Dinleyin beni az son yok. geldağa geçeceğiz. Bolýar. Tamam. Hakikat diýilen zat gerek olsa geldağa şu döwletin içerisinde işläp we ýaşap ýören döwründe geldağa men indi geldağa ýaly ýokary wezipede bolmadym. Ýöne aşaktan o gerekli yerlerinde ün sörüp gerekli yerlerinde gerekli olan adamlarla bile oturup turup bile bir saçaktan çay çörek yiyip düşündün mü men aýdan gepimi? Ve şol esasında da men köp zatları özüm öz gözüm bilen şahit oldum. Suutnama oldum. Yeri gelen yerinde şu suutnamalar yeri gelen adamların elinde häli dur. Häli dur. Hökümetin arşivinde bolmadyk suutnamalar o taýda dur. Meniň elimde der o taýda dur. Men şollara dayanıp aýdýan. Aýda o motiv. Düşündün mü? İki, Yok. men hökümetin içerisinde yıllarca şu hökümetin içerisinde bolup ýörenimde häl sen bu eferiň nämeligini bilmänke men hökümetin içerisinde aslında men 99'da hökümetle karşı karşıya geldim. 99'dan beri men hökümetle karşı karşıya bolup 2009'da Azatlyň Türkmen gullugy bilen ara bağlaşykda bolup ştatdan daşary Havaç hökümünde işläp hem grajdan aktivist ol Türkmenistandaky öz adym öz familiýam bilen hiç sat gizlemedim. Duýýaňda mı? Hiç sat gizlemedim. Öz adym öz familiýam bilen şo taýda grajdan aktivist hem ştatdan daşar Havaç bolup işlen döwrümde başıma gelmedik ve maňa edilmedik basyşlar kalmadı. Plus olam yetmedi. Meniň başgalarymdan 2 agzany öldürdiler. Bundan başka näme hakikat gerek olara? Bunu yıllardır aýtdyk. Ve şu hökümetten häli şimdi kimler ve haýsy guramalar veya haýsy adamlar hökümetin şu diktatorluk sistemasynyň gurulmasyna ve şonun temelinin atılmasına hemaýat edip ve häli şimdi öz çıkarları üçin yani Türkler diýär kendi menfaati üçin diýip öz çıkar üçin häli şimdi hyzmat edip duran adamlar barka sen bulara näme düşündirjek olup sen aşağı? Haýsy hakykatdan sen bulara söz düşündirjek bolan? Haýsy hakykatdan söz etjek bolan? Haýsy adalatlıktan? Ine şu zada azacık bolsa kelleň işlet. Ine şu ýerde utarsın kazanarsın. Kelleň işletsen. Yo indi düşündürmemezlik. Menim sana nesihatım bak bu yani sen pelanet psikiyanet diye var demi ýöne nesihatım ha istersen Yo, tutup o- bilersin. O istersen kelleňden çıkarıp. Yani şunu alıp zat eseredin o taýda näme bolsa da bir halk var. Halka käbir zatlarını düşündürmeli şonda da näme bolsa da. O halka galypdyr. İsterse alsın, isterse almasın. Bizden ýöne aýdylmasy şo zadyň. Halka kaldı diýen gerek halk özüne gerek zatı gerek halk aldı kenara çekilip dur. Gerekmeyecek olan zatı özüne almak istemeyen halk häli şimdi ortada topalan turuzup ýör. Yani näme diýerler Türkmende balagyn çekelep ýörler ortalykta. Olar näme diýär şo özüne geregini alan halky da özleri ýaly. Ortada ağla tomanyň içerisine koşup bolmadyk absurdlaryň içerisinde yine Edil Ozalky yani şu 2002'däki waka ýaly bir nämen döretseler ene häzir oturan yine 30 ýyl 40 ýyl muňa pursat gerek eline şunun şo ýerde oturmasyna ene şey dip şunun eline pursat döredip bermek üçin her türlü oyun edilip otur siyasatda. Bu siyasatyň asyl halk arasında aýdylan manysy näme bilýärmiň şunu siyasatyň hakykat halk arasında aýdylan manysy? Aýdyň. Bilýärmi şunu? Sizden eşitjek. Ha? Sizden eşitmeli düşünüyorum.
küntü oyun de, küntüçülük oyunu bu diye. Küntüçülük oyun. Siyaset demek. Bu dine diplomatik dilde, meden dilde aydılıyor buna. Dine siyaset, politika. Asıl arka tarafı bunun küntüçülük oyun bul. Kürsüyünü toparlayın ve öz toparlarından ıvarat olan adamlar ile elden gidirmemek için şu vazifeni bir neçelep elde tutmak maksadı şol. Var mı başka soracaklarım? Nereye soracağım yok. Yöne siz fakat yanlış düşündünüz de birazcık Sevemen Men olsaydı yani Rodway hemen birazcık geçiyordum. başka taraftan emetti. Bakay. Aha. Rodway'ın garayışına alsak o şu Türkmenistanlary Türkiýeden köpçülüklerini deport edýärler, etjek edýärler. Oktýabrın aýagyndan başlaýar şu işler diýilýän, şu gep gürüňler. Rodway. Dur Devlet Onu Ağa. Ondan önce Rozva'ya adam burada soracak. Devlet Ağa sen hemen İrak çıktıydın da indi. Rozva'yadan sonra Rozva'ya sana burada soracak. Yani Türkmenistan'da şunu bir kanun mu ya da bir ön bolan bir zat var mı şunu al diye eşittim. Mesela yurt dışında diye 10 yıldan kem bolan bir yerini hükümet istemese diye şonu vatandaşlıktan ya Türkmenistan'a Alman bilye diye şonu. Şunu al bir zat var mı? Olar Sen şunu al bir zat eşittim. Olar yazat hiç hili ve hiçbir yerde de yok. Türkmenistan haçan vatandaşlıktan çıkarıp bilýär. Haçan da daşar yurtda olan Türkmenistan'ın raýaty öz islegine göre bolan yurdunda ya yaşayan yurdundaki kanunlara ve hukuklara göre vatandaşlığını kabul etmek için şol yurda başvuru yaparsa, şo yurdan talep ederse öz islegine göre men daşar Türkmenistanlyk raýatymı näme çekdiyse, terk etjekdiyse onda şonun yazan istegine ve arzasyna göre şol daşaryrda ýaşaýyp bilen raýatyň öz pasolstwasyna, yani ilçihanasyna şonun ýörik nämesi bar ýa. Ine şonda awtomatik ýagdaýda ony Türkmenistan näme dip bilýär. Daşa öz raýatlygyndan çykaryp bilýär. Bolmasa ýok. Rodway. Ştaýda burada goşaýynda. Ýadyňa düşýän bolsa Azatlyk radiosyna bir tegele sorular geçiremizde läle diýip bir aýal maşgala bardy. Ýadyňa düşýärmi? Türkiýe durmuşa çykan. Bilýän. Şol problemasyny çözüp bilmän soň watandaşlykdan çykjak diýdi. Efirde watandaşlykdan çykjak diýdi. Şonda ilçihana barýa, nu konsulluga barýa, çykjak diýä bolan düzgüne görä haýsam bolsa Türkmenistanyň watandaşlykdan çykjak bolsa häzir şo wagtky düzgüne görä. Soň ütkötdiler bilen mok. Bir 5-6 ýyl mundan bolmaly, ýalňyş meýan bolsam. Bilýän. Awa şo wagtky düzgünne şeýledi. Haýsy ýurtda şol ýurdun raýatlygyny alsyn, almasyn tapagy ýok. Türkmenistanyň watandaşlygyndan çykmak isleýän adamlar hökmany suratda Türkmenistana barmaly. Türkmenistanyň watandaşlygyndan çykarmak prosedurasy 6 aý, iň azyndan 6 aý sürýär, dowam edýär diýýärler. Sen on baran soň o taýda seni çykarmajaklar, olam belli. Awa sen göň etmesilik edýän Türkmenistana dip başlaýarlar, ondan gotordy sen şol çykjak bolanyňa puşman edýär. Şolar ýalaky kada wady, häzir bilenmok näýli. Şoň üçin daşary ýurtda konsulhana, ilçihana hiç ýyly ygtyýarly däl bu meselede. Ýanky bakyň aýdýan meselesi bilen baglanyşykly Rodway hakdan aýdýan maglumatyny men dol tasdiklap biljek. Halkara alalaşyklarda bolsun her ýurdun öz içindäki her ýurdun ýurt bolmak normativleri, düzgünleri, kadalary we bakyjak. O ýanky aýdylýan zat, meselem bir adam öz ýurdundan çykyp gidip 30 ýyl, 40 ýyl, 10 ýyl, 15 ýyl, 5 ýyl, 7 ýyl döwletde hiç ýerde işlemän, hiç şo baran ýurdunda da neme bolaýsyn, bir kanun bolaýsyn bilýän. Watandaşlykdan çykarmaly bilen zat ýok, olar ýaly düzgün ýok. Ol adam hukukunu bozmagyň iň gödek görünüşi.
Ýöne ol bilemok Türkmenistana gidip bilmeýän biriniň bir oýlap tapan ertekedim kädiýän meni. Yok, Erteklerinin Niyazıp dövründe şöyle bir karar girizildi. Başta şu Türkiye bilen özara ılalaşık ve halkara katnaşığı başlan dövründe şu Niyazıp dövründe Niyazıp Ozanlı'nın 5 yıllık näme verdi, ruhsatname verdi. Eğer 5 yıl için Türkmenistan raýaty dedi, Türkiye'den Türkmenistan'a gelmese islendik ýagdaýda Türkiye'nin raýatlygyny kabul edip bilersiniz. Türk hökümetlerine yazılı verip şu döwür. Türk raýatlygyny kabul edip bilersiniz. Ýöne iki raýatlyk däl, ýeke raýatlyk bolmaly diýip, ýani tek tarafly bolmaly diýip, şonda bir karar berdi. Soň bu karar bir näçe ýyldan soň, ýani 5 ýyllyk 7 ýyla geçdi bu. O 7 ýyla geçdi, möhletini uzaltdylar. O 7 ýyldan soň umumyň şonam ýatyryp zyndylar. En has şu Berdimuhammedow geldi welin, Berdimuhammedow döwründe 7 ýatyryp zyndy, wapşy näme ýok. Ýani istesen ya Türkmenistan raýaty ol, ýa-da şu Türkiýanyň öz kanunlaryna göre, öz konstitusiýasyna nämesine göre sen şu döwletiň kanun raýaty bolmak isleýän bolsaň kabul etseler, şu taýda arzany ýazyp bilýän, ýazan arzan Türkmenistanyň ilçihanasyna we konsullugyna ýetýärdi. Şonda sen Türkmenistana barman, avtomatiki hatta gerek bolsa sen şu taýda şol raýatlykdan çykyp Türkiýanyň raýatlygyna kabul edip bilinýärdi. Ýani Türkiýanyň raýatlygyny kabul edilmek üçin hem ähli şu Türkiýe hökümeti tarapyndan sana berilen ähli suwutnama dokumentler bolmaly şu döwürde. Ýa şu Läleniň meselesi indi şu taýdan gelip çykdy. Hatda şu Läle ýalňyşmasam Türk hökümetiniň ozalky premier ministri, başbakany häzir bir partiýanyň lideri boldy, adyna oturmaş. Onuň hatda enesine mi ýakynlaryň birine seredip ýördi öýünde. Şolam dogry, şolam bir näçe wagtlap şu mesele bilen näir uğraşdy ýadyga düşýän olsa döwlet. Şu 7 ýyllygam ýatyryp zyndylar diýdi, mene şondan çykdy şol. Şu zorluk şonuň başyna şondan geldi. Ha indi bu mesele gaýdyp geldi, muny uzada oturmaly. Indi şu deport baradaky meseleye gelelim. Deport baradaky meselede ýani şu Türkmenistan bilen Türkiýe arasynda bu iş bolup bilermi diýsen, men bir tarapdan öz görüşme aýdanymda bolup biler. Sebäbi näme üçin diýende ýaňam aýtdym, ýenäm aýdym. Bu Türkleriň bir sözü var, kendi menfaati üçin diýär-de, öz çykary üçin iki döwletde her oýun edip biler. Sebäbi Türkmenistan häzir dünýä öňünde, halkara dünýä bileşikleriň öňünde özüniň siýasy politikasyny belli bir derejede ýokary gözülen görkezmek üçin her türlü elinden geleni edýär. Türkiýede bolsa şu Türkmenistan raýatlary munyň tersine gidýär. Sen tersine gitmesem Türkmenistanyň hoşuna gidýärmi? Giden ýok. Türkmenistan hökümetiniň. Ve şu sebäpden hem Türkiýede de bu zatlar aslında indi Türk hökümetiniň bir tarapdan seredende Türk hökümeti bunu kabul edermi diýsen, kabul ederim diýip aýdyp biljekler, ýene tak alanymda eder etmezem diýip biljekler. Sebäbi Türk hökümetiniň özüne de ynam ýok häzir. Ol premier ministri Oktay Fuad Oktay'ın o yerde çıkıp aydany bilen onun sözüne de bulara da ynamy ýok. Bular akşam yatmanky bir zat diýip erteri özlerem 100 derece öwürler ya. Sen öz içinde häzir şular ya sistem bolup durda. Owa. Şonuň üçin men %100 garantim ýok, ýöne %50 garantim bar. Owa Türkiýe bilen Türkmenistan arasynda belki sistemasyny yani girizip bilerler diýip pikir edýän. Yani näle girizip bilerler? Türk hökümeti aýdar, ay bize anhagi biz özümizden nämedemiz ýok. Owa. Biz onlara hiç hil näme beremizim, buyruk veremizim ýok, ýa hiç hil bir karar kabul edemiz ýok da ýöne Türkmenistan özü şey edip durandyr diye topu yani näme derler? Bir-birini atıp durarlar. Yani hiç sadı görmedik, bilmedik ýaly olup durar. Ama Türkmenistan'da Türkiye'nin ýöretýän ilçihanasy var. Näme eger bagışlarsyňyz näme bir pislik, o pohpulamaçylyk bar bolsa şo taýdan edýärler. Türkiýe şo taýdan şona amal aşyrýar. Hökmen bu taýdan der, şo taýdan amal aşyrýar. Olar üçin o taýdan ona wezipesinden aýryp bäri getir başga bir ýurda ilçihanasyna ýeneltip wezipe goýmak Türkiýe üçin o da bir ullakany işler. Bu ýerde ýani gaýdyşma iki döwletiň özara ılalaşygynyň içerisinde hem özara ılalaşy dünýä öňünde kanun esasında ılalaşyk nämesi barynıp durandygyny görkezmäsi hinanşyk eder, beýleki bir tarapdan
perdenin arka tarafından da özlerinin çıkar için, özlerinin geliri, yani biznesmenlik için bu oyunu edip biler mi? Edip biler. Çünkü benim özümden şu Türk hükümetine hazır hiç inanmam yok. Biz eğer devlet sen yadına düşen olsa 2017'de şu Yörükte Türkmenistan'dan getirilip satılan ayal kızların ten sövdasıyla bağlı olan meselelerin üstünde bir neçe gezek durduk. Yadına düşen olsa. O vakti azatlıkta işler veren dövrümüzde. Şunu bir epesilce Nämer'de bir dile getirdik, hatta tegeleg stolam Nämer'dik şoňulan bağlı meselelerde. Aslında şondan soň men sana aýtdym, ama seret diýdim Türkmenistan şeýle bir ýagdaý etjek bolýar. Bak diýdim, 2017'den beri eğer şu zatlar sen aýtdyň bir 5-4 ýyldan beri bu amal aşyryp bilen. Men şu döwürde sana aýtdym. Bak Türkmenistan indi etjek bolýar. Mış dep dedim, mışy var dedim. Gördün mü? Bunun programması asıl temeli näçe ýyllap bundan öň atılıp gelni otur. Yani şu ýaňy sen aýtdyň ya özüň, bir näçe elinde diktatorun elinde bir näçe suutnamalar var, eýem toparlap goýdy diýdiň ha. Şu vize sistemasyny gizmek üçin. Bunu kim etti diýip sorarsan, şonuň eline şu pursaty kim berdi diýip sorarsan, muňa ýene bizim halkymyzyň aglawasynyň özü şu taýda, Türkiýedeki aglawasynyň köpüsi özleri şoňa näme boldular. Yani ellerini şu diktatorluk rejimin eline şeýle suutnamalar döretip bermesine sebäp boldular. Ve hälem şu sebäp bolmasyna bular dowam edip duran. Hälem dowam edip duran. Yine bolajagy bu. Serdary bir tagta çıkardılar bolun, hiç kim ikrar etmedi. Serdary ikrar edenler Putin, ne Hıtayam keçidilenmerde, Saudi Arabistan, birinci derecede Talibanlar, Owanstan, İran, ol Tatarstan olara döwletem däl. Ine şular ýaly 5 şurt ýalňyşmaýan bolsam. Belki bol Belarusiýa, Ermenistan, Özbegistan, Kırgızistan, olaram ýani bolýar. Ne şular ýaly zerediň inni Türkmenistany göz görteli 3-nji diktatorlugy başlatdylar. Bütün dünýäň esasy güýçli ýurtlarym, hökümetlerim muny kabul edenok. Şular ýaly ýagdaýda düşünämellä bizim internetdäki klawiatura gahramanlarymyz, internetdäki aktivistlerimiz. Ya, şundan tutarak alaýar diýip garaşan bolan ýok. Olar hiç döwlet ikrar eden olar doğru, olar tanan yok. Yani onları tanıtmak için şeyle bir zattan onlara misal görkezmemiz gerek. Yani misal için şu özün hazır belli geçtin ya. Şu käbir dünya devletleri şu Serdar'ı ikrar eden yok deydin. Prezident olanından beri deydin de saylanandan beri. Yine hazır şu prezident olup saylanandan var şunu ünüs verip dikkatli seyrediyorsunuz mi? Yöne elini şu mektebe varan elini partomusuna koyup oturan el yöne oturandır. Ansat gürlendeldir. Ağzını açıp kendi gürlen yeri yoktur şunu. Gördün değil mi? Şunu şotaya getirmek için sen gürleme. Sen otur, elin koy, senin karşına gelen adamlar gürler, gerekli şu gürleşen makalı sesler hemmesi yazığa geçip dur, etmeli işi etmeli adamlar başkalar ediyor. Yine biz hazır şu tayda ne için biz bir zat çözüylemiz yok. Serdar prezident oldu, o tayda prezident olup oturanı ülen posta. Bu işi aslı Serdar edin yok. Bu işi hazır yöri teşebbüs Berdi Muhammedov'un öze de o terazi. Şonun için yerini oğlunu getirip koydudan şu özünün kult rejimini, diktatörlük kult rejimini. O kesin Berdi Muhammedova. Haram dağdı. Ay, indi Hudayından tapsın da gelmen nämetmeyin de. Şonun özü hazır yöri de şunu. Şu daşarıyutta käbir güçlerle bilelikte şunu şotak öz postuna getirip koyup özü hazır yurdun içine seyret aylanıp görendir yurdun içinde velayetlerde. Şonda da şonun öňünden çıkarlar yine şol öňkü el çarpıp arkadağıma şöhret yaşasın beyik arkadağımız deyip durandırlar. Elleri dinge hovadadır özem. Görýän değil mi? Rozvay
Ustayda burada sorajak bakadan ayıplaşma sözüňi baly bilen kesýän. Yo yo sonra Baky, ver. Sonra akıl sonra. bu Angliýan karalewasy aradan çykdy. Senem aýdypdyň şu Berdimuhammedowyň arkasyna Angliýa bar diýip. Karalewa Owa. öldü bolan Angliýa bilen Türkmenistanyň arasyndaky neme ütgärmi, ütgemezmi siýasat? Bu kışın Angliýada komple, Ýewropada siýasat ütgär. Döňkisi alyp bolmaz. Şunu aýdyp bilen ýöne Angliýa näme bolsa da Orta Asya bilen, Asya ýurtlary bilen näme diýem mesela aragatlaşygyny bozmajak bolup hereket eder. Ýöne şulan bar. Kim o? Elizabeth II'niň nemesi oğlu ýokmu? Häzir karol bolan. O birazcık enesi aldı elte. Näme bolsa da enesi başka politika alyp barýardy, oğlu başka politika alyp barýar. O mesela erti bir gün belki neme de edip biler. O Ýewropa Birliğine täzeden girmenem düşürüp biler belki de. Olan bolup biler. Ýewropa Birliğine täzeden girjegem bolup biler o ýöne. Az Ýewropa Birliği näme bolsa mümkünse aldy däl. Onun için biram Amerikan baskısy bilen neme der o. Täsin zatlar aýdýan waky. Bolup biler. De %100 diýemok ýöne şu wagtlaça aýdan zatlamyň 10'dan hiç olmasa 7'si tutandyr. Neme? Indi şu Berdimuhammedowyň häkimetinde diktatorlygyna bir ütgän zat bolarmy? Şolaň bir gollugy zady öňküsýär bolarmy, bolmazmy? Ma sorasanız şunu ýaly bir zat bar. Seredin häzir son 2 ýyldan bäri Amerikada Beyaz Sarayda Türkmenistanyň ady köp tutulýar aslında. Belki hiç kim bilýän däldir daşyndan ýöne Türkmenistan ady kän tutulmana başlady. Ondan soň Türk mediasynda da gezek Türkmenistana geldi diýip gurrunlar köp ýaýra gurdy. Kim Cihat Ýaýjy general işte diýjek bolýarym neme? Şutaýda neme bar da indi Amerika häzir kaýsy tarafa seretse Angliýada şu Amerikan ýanyndadyr. Ýöne Angliýa şunu ýaly bir neme ýurt. O ýaňy Rozbayaga da aýtdy. O menfaat üçin Amerikanam ýary ýolda taşlap bilýän ýurtdur mesela. Angliýa ilk başta düşünün 2 Dünya Savaşyny çıkardı. Çıkardı ýotin. Gördü 2 Dünya Savaşynyň içine hem girdi. Ýöne siň etdiňizmi? Başta kaç tarafta uruş gutoranda kaç tarafta çıktı Angliýa. Indi berde biram şunu bir zat var. O ýadyňyzda bolsa Serdar Berdimuhammedow prezident bolmazyndan öň hem prezident bolandan soňra boljak wagtyma. Garoço ýeňeniň bir san firmasyny yapdy. Şu hakynda bir efirem edipdik siz bilen. İkisini yaptı 15'ini açtı zaten. Siz etdiňizmi bu Pandora kutusunda Türkmenistan yurttaşına çıkaran pulları hem mesela Angliýa üstünden akıptır. Ben mesela özüm girip gördüm şu Pandora kutusunun nemesine. Yani näçe 100 neme var ortada? 100 firmadan gurrun edýär, yüzlep firmadan gurrun edýär adam. O nemeden gurrun eden o 2 tane 3 tane firmadan gurrun eden o az ortada 20 tane Türkmenistan firmasını yapsa da hesap olan o. Mesela yüzlep firma var ekende. İkinci dönem o ýadyňyzda bolsa men neme diýipdim? Ya Angliýa gaçar ya da Arabistana gaçar diýipdim. Häzir şunu Arabistana gaçar diýip aýdyp bilense Arabistana kän gitmene başlady. Amerika'da Türkmenistan'a karşı hareket etmeye başlayacak. Onun için hem Angliýada Türkmenistan yarım yolda satıp biler o. O nemeler çıktı. Bundan bir 2-3 ay öňürek geldiğinde şu halka berilmeli pasportlar, zagran pasportlar o Suriye'de, Irak'ta İGIL'a koşulup gelen teröristlere satılıp Avrupa yurtlarına uğratıldı Türkmenistan zagran pasportları. Yine sonda Türkiye'nin istihbaratına haber veren kim? MI6 haber berýär. Seret Türkmenistan pasaportunu garoçu şunu adamlara berip Avrupa uğradı götürler diýip. Berde şunu bir zat bu men öz şahsy pikirim. Erti bir gün bu pasportu alıp giden Avrupa'ya gidenler, Amerika'ya gidenler, ola gitmeli yerlerine gitti. Ola uyuyan hücre. Ya da bu Türkiye'de neme boldu? Reyna saldırısı.
Yalnız Kurt lakaplı nemeler var, şu Eagle'ın grupları var. Aslında Orta Asya'dan Eagle'a koşulanlar nemedir o? Canlı Bomba elden Yalnız Kurt timi var onların. Yine şu sonuna çelle atıp ne sana adam öldürüp bilse öldürmeli. Yine şunu yalı erti bir gün mesela Avrupa'nın bir yurdunda bolsa üstünden bir gördüğünüz Türkmenistan zagran pasportu çıksa o adam özü Türkmenistan vatandaşı değil. Yöne pasport çıktın boldu sen Türkmenistan vatandaşı deyip o Afganistan'a girişi yalı Amerika diyen yurda bir bakana gerek. Şimdi böyle hazır Rusya'nın Xitay'ın önünü kesmek için deniz tarafından kesti bir niri kaldı. Orta Asya'dan kaldı kesmek yolu. Erti bir günem o tarafından nemetse. Ya da aydalı Avrupa'nın bir yerinde patlama oldu. Hazır Afganistan'ın demir gazığında kim var? Daesh Khorasan var. Adı üstüne Khorasan deyip yazıklar. Bunları Suriye'den akiden kim? 4600 kişi bilen 10.000 kişi aralığında akiden kim? Amerika yine Avrupa. Avtobuslara, Kamazlara basıp akittiler. Bunun belgelerini Putin hem çıkıp açıkladı. G20 toplantısında Erdoğan hem çıkıp açıkladı. Erti bir gün işte şu Rusya İran'a zarar vermek için hem bir neme. İran'a ben düşünemem. İran nem olsa da bu Angliya bilen Amerika'nın kuklası yine de o. Yani onların hem daha Horasan'ın hem hedefi ne mi? Biz de Orta Asya, Horasan bölgesine diye dini yaymak diye. Horasan bölgesi hem Türkmenistan bilen Özbekistan. O nemen Türkmenistan, Özbekistan, Kazakstan'ın gün ortasy, Owganistanyň we İranyň hem demir gazyk Demir sebitleri. gazı. Taw Aa. Horasan öňkü taryhy Horasan şol. Horasan emirligini gurjak diýede. Horasan aslan Ya emir. bu bak Serhat şöyle de bir ýagdaý boldy yani yine şundan belläli şol ýanky bakaýtda Daesh meselesi boýunça ýanky şu Orta Asya ýaýratjak Horasan zat diýdi de bul asıl şu ozalky Orta Asya Patsavert döwletlerinden aýrylandan soň bul asıl Türkmenistany gelmänke ol Türkmenistan Özbekistan ozalky prezidenti İslam Karimow döwründe birinji munyň topary Özbekistanda döredildi. Şo taýda hatda şonuň şol Andijan welaýatynda şo halk şonuň üçin bir zagat top edip O İslam Hizbut Özbek Tahrir mi hareketi ya? mi ne mi? O. İslam Özbek hareketi mi bu zatı? welaýatynda birinji nämesi şo ýerde başlady. Emma Özbekistana da onuň asıl gelip sıçrap gelip giren yeri Taşkent'te. Taşkent diýip bagyşlarsyňyz Täjikistanda. Awganistan Täjikistanyň üstünden Özbekistana gelip girdiler. Indi şondan bäri şu Özbekistanda bu ähli Türkmenistanda ýaýramasyna gerek ýok. Ol bir näçe ýyl mundan öň Türkmen Özbekistan bilen Täjikistanda bu ortalykda dur bu işler. Yok, indi Ýöne durdu. Rozmaya, Ýöne indi şo seredin. Aydın, ondan sonra aydın. Ýöne şu işin içerisinde şoňa ýanky şol toparlara bir näçe ummasyz pullar dogry aktaryldy. Dini meseleler boýunça şu şeýle agzarçylyklar döremesin käbir ülkelerde bu şol pulların giden pulların köpüsi şol musulman garip ülkelere diye Amerikanyň hut özünün şuna baş tutarlyk etmesi sebäbinde hatta Türkmenistandan hem şol döwürde bir näçe ummasyz pullar gitdi. Indi bu pullar asıl Türkmenistan öz pulunu häzirki manat pulunu seredildi. Manat pulunu. Niýe bastyrýar? Angliýada basylýar. Ozaldan hem Angliýada basylypdyr. Häzir hem Angliýada basylypdyr şu. Türkmenistan şo pulu üçin däme töleýär, altyn gymmat baha. Ya altyn berýär, ya dollar berýär. Türkmen manatyny alan ýok Angliýa. O manatı basıp altın alıyor karşılığında. Şolar şonuň üçin ýa-ni sen aýtdyň o ýa kara kutudan şunça pelança näme Niýazow döwründe bu işler başlady. Niýazow hatda hot özüniň maşgala agzasyndan da şol öz ogly Muradyň hasabyna giden pul hatda aýaly bilen gyzy şonuň şo taýda aslynda şol Angliýa mi London niýe şo ýerde ýaşap ber. Şonuň hasabyna Türkmenistandan ýyllardyr şu öňkü prezident döwründe bir näçe pullar ogurlanyp gitdi. Şo taýdan ýöredildi. Musulman ülkelerine diýip şo taýdan şo pul goýbermeli, hemayet edilmeli ýer diýip şo ýere giden ogurlanyp paýlanan pullar şo taýdan Türkmenistan hasabyna giden pullar şo taýdan dargadyldy.
Yo, Yine inde bunun asıl ne kaynağını seyretse gör yine nereden gelip çıkıyor. Hazır kim şu Ozolku'nun eden işini bilye, şu Ozolku'nun eden işini bilip şu yoldan yörep, şu yoldan pulları nereden çıkardı? Yine şu London üstünden çıkardı. Yine Anglia'nın üstünden. Sen Anglia'dan pul çıkarmak bunlar için katı ansat bu neme? Ne için değilsen Türkmenistan manadını hazır Anglia çıkarıp beri otur, basıp beri otur. yo, inde men bu berde yankı temada ayçak bolyan zadım şu, eğer ikinizde de belki TikTok bar bolsa girip izlap görecek mi, izarlap görecek mi? Hazır ona maydan. Serdar Berdimuhamedov Arabistan'a barıp gelenden son näme karar çıkardı Türkmenistan'da? Ayal maşgala ýeke özü gezmek bolanok, maşyna öňüne oturmak bolanok, saat näçeden soň çıkmak bolanok, ýok iç geymek bolanok, ýene bir zat bolanok diýdi. Ama o 70-nji ýyllarda kim etdi? Afganistan hökümeti etdi. Häzir bular indi gel diýip oturup KK'sı dini yasakladı. Serdar Berdimuhamedov hem näme diýär? Jamilerde diýär wat beriň diýär, musulman dinine näme diýip vaz verin diye mi, vat verin diye mi, şunu yalan diye. İndi, berde şunu açacak bolýan. Men TikTok'ta köp kişi bilen protif gitmem. Sebäbi TikTok'ta bayağı tantana yaşadım aslında ben. Protif gitmem sebebi bizim Türkmenler tutturupdur. Biz diye Türkmenistan şeriat bilen yönetilmeli diye. Haysi Türkü Cumhuriyet şeriat bilen yönetilýär. Bu bir. İki, biz diye Müslümanlığı diye şunu kabul etmenimiz için diye biz diye yine diye Allah belamızı beri otur diye yok şunu çekip otur bilmem. Bunu bildiğiniz gruplarda oturup yani o neme o nasihat veren ya gürün edil oturan bu zatlar. Menem giri var ya bizim diye ata babalarımız Müslüman bolan için diye şunu basıp aldılar diye Müslüman bolmadık diye kapırdır zat. Menem giri var ya onda Oğuzhan kapır mıydı? Ya da Sultan Alparslan'dan ilerisi kapır mıydı deyip sorayan velin me atıp koyuyor yerlerde. Aslında sen öz ayda oturan çelişkili gürler oturdu. Ayda oturan zaten içinde özü yanlış oturdu tarihinin içinde. Mesela Türkmenler ne? Şonu aydıp duranın Türkmenler 16. asıra şonu çelli aydıp duranın Müslümanlığı özü. kabul etmedi. Bakı Neyler şonu o sana zaman? aydıp duranın ve şu nesihat beri otanın özünün Allah belasını veren. Şona Allah belasını Zaten veren için şonun beyni kellesi ütken. Beyni kellesi ütken için de Türkmenistan'da biz neme şeriatla yönetmeli. Sen şu devlette yören yerinde özünü şeriatla yönetibilen ok. Sen o yerde ne edip özünü şeriatla yönetecek? Şona bir sonra son, vermelikin şeriatın nece görünüşü var? Şeriatın haysiz ne parzlarından sen bilyen deyip sormalıkin. O yok sakkal son koyup şu ne var nemelerden çıkan öyle şeriat oluyormuş mu? yok son şu nemelerden misal alıp görkez ya da yine Türkiye'de diye Süleymancılar var diye Cübbeli Ahmet'in ki yine bir zatlar. Benim YouTube kanalıma Germanya'dan bir dostum sağ olsun Süleymancılar hakkında Gover 3 bölümlük belgesel edip koydum. Görsünler yaşıcık kızları, oğlanları neyle tecavüz ediyorlar, neyle neme diyorlar. O tayda tarikat geçiyor yöne tarikatın başında duran adam özünü peygamber ıstaydı diye. İçinde girip Hey çıkan bakı. oğlanla Bakı durmuyor. dur indi. İndi gel sen az bu yere başka yere gittin çekip. Sen bu mesela girmel de ingon. Eğer sen tarikattan Süleymancı'dan söz edecek olsan Türkiye'deki tutuş tarikatçılara seyret. Yaşacık çağacıktan başlayla te öyündeki ayağına çelini canını çıkarıp verecek deyip tecavüz edip verirler. Ona ne mi diyeceksin? Ben hep şolara Ha? diyotin da. Hani Şolara diyotin ondan ne hem olur. geçtik. Hani ondan hem geçtik. Ondan hem geçtik diyelim. Ene hazır ene. Sedat Peker. Ýaşyň Ozarkı mafyanın projekt bolan lideri. hemme. Ova. Sedat Peker ene yeke hazırkı iktidarın yani hükümetin başında duran hükümetin başında duran yol başçıları, ministerlerin, yol başçıların hemmesinin yaşacık çağaları, kızlar zorlan kasetalarını içeri suud edip görkez otan. Şimdi buna ne edecek? Şolara bozul şu tarikatlarla bile yol yören Süleymancısı bilen Fethullahçısı Şimdi bilen bilmem Rozbaya benim Nakşivancısı yani bilen diyecek bolyanım şu tarikat bari yerde siyaset karışıyor. Sevenem için bunlar ne naprimim men Aydalı başa gelecek diyelim. Bir saylov var önümüzde başa gelecek. Tarikatın adamlarına gel bana oy verin. Size kebir yerlerde şans tanıyın diyen. Bu adamlara bana oy veriyor. Sebebi
O hakikaten hem köpçülük bolýar tarikat diýen zat. Onun üçün men mesela maňa sorasaňyz şahsy nemem, Gogol ýaşalom. men şahsy nemem maňa sorasaňyz men türkmen. Men türk iman ya da türki bir zat däl, türkmen. Onun üçün hem men mesela İslam dinine de aslında kän bir sıjak seredem sebebi köp ýalnyş bar. Sonra versen hem seni yok öldürürüz, boğazını keseriz, yok seni nem ederiz. Yani edip bilmece işlerini aydiyarlar birinciden ha. İkinciden hem sen hani İslam dini barış diniti, dinine misal al görkez. Yani hemen seni daşlamaya başlayarlar. Onu yazı atıyor. Hani sen barış dini. Her kim senin dinin, senin dinin, benim dinim, benim dinim. Yani ben Türkmen bolanım için ben İslam dinine de kendi seredem bakma. Ata-babalarım gök tanrı, Araplar hele neme o daşlara tapıp gören vakti o Oğuzhan dövründe Türkmenler neme deyiptir, gökte bir tanrı vardır deyiptir. Onun için ben Türkmenliğime gökteki tanrıya inanan o boldur benim için. Ben şunun için siyasetin içine şu yazat koşasım gelen yok. Bir TikTok'ta son kuvvet şu yazatla internetten çok da TikTok'ta şu din hakkındaki yazatlar çıkmana başladı. Sevdaram din hakkındaki annem etmene başladı. Bir taraftan hem bu birdenbire pasportlar patla başladı. Yani sin etseniz son kuvvet Orta Asya'da din hakkındaki hep köp zatlar çıkmana başladı da. Yani bulan bir havarcısı bana sorusu. Serdar dini ne için nesihat etmeye başladığının arka planını yeni göz getirip belirtiyor. Türkmenistan önden beri, köpten beri din mesele boyunca bir neçe gezek Türkmenistan'ı dilde agitasyon edip geldiler. Dine karşı siyasi düşüncede olanlar tutsak ediyorlar. Ediyorlar, beydiyorlar de. Serdar hazır şunun için, şunu bir yıl, bir yarım yıl, gerek olsa 2 yıl, şunu bir gözden düşüren yal edip tutacak. Yani ondan sonra yeni edeceğini özü bile. Yani bu iş sarona sen fikir etme Serdar. Koy öğrendir bunu serbest yani öz uğruna deyip. Halkı yönet arka kapıdan yine şu planı amalaştırıp dur. Sen fikir etme o devletler olar yazat olar deyip. Menem şunu yal düşünýän Serdar oğlunu yerine koydu. Kakasam hazır daşardan yine Nursultan Nazarbayev yöreten bolup otyr. İçeriden hem bular özleri şu Arabistan'ın gözüne gowy görünjek bolup erti bir gün hazır indi bular priyama mesela aydalı erti çıkıp Serdar diýse men istifa etdim. Yurdu başarıp bilemok. Yine kim gelip otursa otursun diýse gelen adam näme diýer? Gel berik. Bugüne çel näme iş etdiňiz? Hesap kitabı yapalım an diýer. Eğer normal bir bolsa şonu aýdar. Hesap kitabı yapalım diýer. Onun üçün men bu öz görüşüm Serdar özem isteýe içerisini birazcık garıştırıp özem yine Afganistan prezidenti ýaly samolyota minip elini sallap o neme var o iki tane garry yol bolsa aýal şair. Olara elini sallap gelýän hazır diýip Arabistana kaçmak planı. Bana sorasa men şahsy görüşüm bu. Indi şu taýda bir habar çykdy da Birleşen Milletler Guramasynyň ilat näme gaznasy. Şol gaznan bir hatawaty çykdy. Türkmenistanyna her 7 mi 8 ayal yok. Näme diýär şol häzir şol habar. Şu ayallan Türkmenistanyna ayallan jynty zorluğa duçar bolanyň bilen baglanşykly neme bardy? Şol bir hatawat bardy. Şol hatawat näme üçin şolar ýaly şu wagt çykdy? Men şoňa haýran galym mara. Şu hatawat bilen gyzyklananyňyz barmy? O hatawat şeýle çykýar döwlet. Evet. Türkmenistan'na 8 ayarlan, her 8 ayarlan biri fiziki ýa-da jynty zorlugy başdan geçiren näme? Birleşen Milletler Guramasynyň ilat gaznasy UNFPA diýär. Bak devlet onun asıl çıkışının sebebi şu. Mesela her yıl şu bütün dünya boyunca halkara cenayetçilikle edilen işleri ve cenayetçilikle amalaştırılan işlerin kozgalan işleri ve şu barada kesilen sud kesilen yani yıl kesilen rayetlerin sanağı geçiriliyor. Şu sanağda şu bütün sanağda hem yurdun yani şu ilatlarında yani haysi yurdun neye sen rayette haysi cenayet oyunca cenayet iş
edip şol näçe yıl alan olsa yine şonda şu Türkmenistan'ın şoların içinde mesela Türkmenistan'da şol ayarları zorlamak yani şu zorluklu yani şu tecavüz diýerler Türkler yani yaş kızları veya ayarları zorlamak koyunçelini cenayet işi Türkmenistan'da mesela köp amala aşırılan. Mesela şu 3 yılın içinden mi? Onlar her yıllık alýarlar, 6 aylık değil. Mesela bir kvartal alýarlar. Ya yıllık ya 3 yıllık ya 5 yıllık amala aşırılan işlere nämeste seredýärler. Şonda Türkmenistan'ın şu sanawda bar olan bolsa içinde diýmek şol ýanky Türkmenistan beýleki ýurtlara seredeninde ýanky şu aýdyşyňaly her 8 aýaldan biri cinsli zorluklara sezawar galan olsa, bular şondan maglumat çykaryp umumy halkara nämesinde de çap edýärler. Ýöre şu Türkmenistan'ın hem halkara jenaçylyk nämesine seredip duran topar var şu Birleşmiş Milletler'in göz içerisinde. Aşgabatda filialy da var. Aşgabatdan ýörete beýleki Ýewropada turan nämesi de var. O taýdan alyp bilýärler onu. Yoksa olar öz gelip de gönümel Türkmenistan'a girip maglumat alıp biler diýip pikir edin. Hekimler saglygy saklaýyş işgärleriniň üstü bilen 100% aýal maşgalalar bilen geçirilen anketaň soraw edilişiň pikir soruluşynyň netijesi bu. Bu ol jinayat raportlary o bu hasabat bilen alaşyklar. Raport olanda şu aýal maşgalalar şu hekimlerin bilen bolanda hekimler kimler ole şolar cinsi zorluğa sezawar boldu diýip şoňa sezawarlygyna ýa-ni şu diýagnoz goýan kim ýörete med ekspert. Şolar hekimde de barat olan med ekspert. Şolaryň goly şolaryň möhürü bar olan dele uje şo geçti diýipse hasabet. Olar bilen ýörete söhbetleşdik geçirmeye gerek ýok. Şol geçti diýip hasap etsin. Şolaryň möhürü goýup peçat goýup ýani gol çeken bir delasy bar olsa şol zorlama bilen ýani şu zorlama bolan iş bilen bagly bolan bir jenayat işine şolaryň nämes goýulansa ýetik bitdi. Yoksa özüňiz bilýäňizler meselem şolar ýaly delalar şolar ýaly işleri köpräk basyp ýatyrmak üçin Türkmenistan ýörete hukuk goýan organ işgärleri prokuraturalar näle aýak aldygyny ylgaýarlar. Şo balnisalary eger ozal bilen balnisa ýa-da şo balnisalaryň ýörete glavwraçlaryny gystyrýarlar, arzyny ýapýarlar. Şuňa beýle şu diagnoz goý şu net monet diýip. Med ekspert näme da gelip jemläli on bilen bolmaz o halka aç okuwçylar oňa jinsy gatnaşyk nemedi pul üçin nemet ýörler pul garşylygynda. Öz bedeni satyp ýörler. O halka aç bolsa pedasy ýa 4 tane doktoryň azyny ýapdyň näme ýapmadyň näme. Onu ispesal şu hökümetin öz etdi. Mesela häzir aýdyn ýene maýdyn wagt çek oturup bize gerek ýok şu ýurdun içerisinde islendik bir edaraň ýolbaşçysyny tut, şonuň hökmany suratda 2 veya 3 sany daşardan gezýän söýgülisi vardır. Özem ýaşajak. Ya mektep okuwçysy ya student ya beýlek uçuşa liseýleriň talipleridir. Asoň näme etmeli olar? Adamlar ýörete şoňa mejbur etdiler şu hökümet. Ýörete işsizlige, açsyzlyga. Öz çağalary ýok bolsa dogan garnaşlarynyň hostarlarynyň çağasy ýokmy? Şolar ýaly. Oho, döwlet. Ol adamlaryň gözünde o zatlar görünen ok. Ol hökümetiň içerisinde häzir nämeleriň bolup duranyny sen bir göz aýlasaň, o bir gidip bir köpdäl bir aýdal şu bir 10 gün bolsaň bilýän sen. Sen o pedofilligi ýörünlesen öz çağalaryňa da gerek gelýär ýa tögörüňdäki hostarlaryň çağalaryna gelýär hökmen gelýär dogry aýtdyň gelýärdir şu öz çağalaryna gelýärdir. Biz boşuna aýtmadyk ýörete şu Türkmenistandan şu ten satýan aýallaryň söwdasyny edýänleri şu taýda hukuk goýan edaraň öz işgärleri şu taýdan çykmasyna hemat edýär şolar diýip. Şolar ozallar şolar özleri elinden geçirip şolar ýaly ýaşajak. Student talipleri, mektep okuwçylary pozuk. Ondan soň ýurtdaşlar çykyp gitsin, aýagyny näqe ýapyp ýörese bol hiç ýerde patlamasyn diye şeýdip hemat eden bolýarlar. Indi munyň asl arkasy plany bu.
Yurttaşında hökümetin özlem işletip ýöre onu ýaly. Arabistan'da işletip Aslında ýöre. o yurt dışına gelen son ne var ya etmeli? İstanbul'un. Arabistan'da da şonu Düşünmedim. işletýärler. Türkmenistan Ee, hökümetine A- de. Arabistan'daki edenler olur başka şayka. O Dubai'di, Birleşik Arap Emirlikleri ve belki olur başka şayka. İstanbul'unkiler başka şayka. Türk'tekiler. Bak mesela hazır Türk'tekiler- şeylerimizi alaydın. Indi aç çekerdim. Ben bunu asıl hal doğruluğunu çözübilemem. Yöne çözmek için sıyla şu diyeyim. Şu mesele oyunca. Hazır Aşkavat'ta yürüyte şu medeniyet ministerliğine değişti olan medeniyet öylerinin yani ve özellikle Cemal Saparova'nın bilmem yine kimlerin şu halk tanısı toparlarının içerisinde var olan kızların %63'ü eyyem şolar pozuk diye. %63'ü. Aýdykina başynda duran şo %63% Cemal bozuk Saparowyň diýişler. özü şo. Şonun özü şolar ýaly aya kızları pelançan ýana gitsen akşam giýje hyzmat et. Owa senin nämeňi berer, o akçaňy boşluğuny berer diýip de özü mecburlap şo ýolbaşçylaryň giýje her aýsy her otelde diýe mehmanhana veya belli goýup dur diýe. Indi son göz öňüne getirip görün indi. Men indi muny eşitdim, häl eşitenim bilen ýöne deringe oturmam muny. Asıl maňa gerek Onu adam ýöne var o taýda ýöne ben onu çözüp dolluğuna bir çözüp bilsem ondan sonra ben onun daha nämesini biljek. Ve ondan hem geçenden sonra Türkmenistan bir neçe ýyldan beri hazır şu internet senzurasyny girizdi. Näçe ýyldan beri adamlar imodan gürleşip bilenek, doğru mu? Emma näçe Türkmenistan içerisinde käbir şol başyboş ya maşgalasından ayrılşan o ağzı nämesi tertipsiz olan kızlar özlerinin nämesinde şu anda Instagram näme şonun içinde aylanşıp şol ağzına gelen aydıp dururlar. Ha? Ağzına gelen özüm ağzından hapa söz düşeni. Aşolar Türkmenistan yığınacak olsa şolar gören yok mu şu kızları, şu ayal maşkalaları. Onun için onlara hissettiğime de yurdun daşındaklara näme de hücum ediye. Rozvayakka özüne işlemeyenlere, özüne girdiği getirmeyenlere hücum ediyor. Hay berekeller devlet, hay berekeller devletcan. Hay dilinden, senin dilinden deyişler var. Yani şuları alıp beni öňüne kaçmanız gerek. Yani şuları alıp çurt kesip koymalı edilen işin asıl mazmununu yani şonda öňüne çıkıyor patlar. Efiri Cemlal'in Bakı Rodovay Bakı soňky sözüm. Soňky sözüm bitmedi öyle tabii. Ha? Şimdi viza meselesine gelelim. Yani Rozbayağa öz görüşünü aýtdy. Meňem görüşüm şunýaly. Şimdi bazı yollar açılsa yurdun içinden çıkacak. Yok yollar açık ha Bakı. Men şunu düşündüm. Yok. Yol Şimdi açık. yollar açıkta indi. Mesela aydalık günde 2 samolyot ne materyal olsa yurdun içinden çıkacak adam köp de mesela bilet önküsü yalı $320 getirse yurdun içinden çıkıp kaçacak köp. Onun için emezi viza sistemasını getirip otur bu benim fikrimce. Sevenem ki yurdun içinden çıkmasın, yurdun daşından baranam girsin. Türkiye'de vizalı olsun, Rusya'da vizalı olsun. Bir yurdun belli bir prosenti vatandaşı belli bir prosentten azalsa o yurtluğunu boz ya da. Gazaydalı 5 milyon Türkmenistan'ın bar olsa bunun 3,5 milyonu çıksa ucu belki Türkmenistan'ın ucu nemesi kaç yandır da uluslararası neme bu. Vatandaşın 4'te 3'ü yurttaşında biri içeride bolansan ucu. Alyan parası az alyan. Yok paradan başka ucu neme. Halkara jogapkerçilik hiç tat yok. Yok. Halkara jogapkerçilik hiç tat yok. Yok yurtluğundan çıkıyor. Yani Serdar'ın otayda oturanı boşa bol ya. Yani Serdar'ın yek gözünü koysan otayda o yurdun peydası yok. Yok. Serdar'a halkam gerek. Benim için tananoklar. Adam sanını seretmeyen tananoklar. Adam şu diyenle gelmeyenle de Serdar tananoklar. Bu yıl yine şu yılın başında fevral ile mart ayında sayım olmalı. Ne için bunu yıl sonuna ama indiki yılan bir zada kaldırdılar. İlan sanı o. Sonra indiki yıla ya da şu yılın sonuna kaldırdılar yanlışmasam. Benim fikrimce bu. Yani yurttaşına viza koyup nem etmesi. Birem
Yani Rozbayağı'nın aydışı bilen ilalaşan yani o Türkiye etmese de Türkmenistan tek taraflı vize şartını getirip bilirse ya Türkiye'den yine Türk vatandaşı Türkmenistan'a gidecek olsa vize alıyor ya tek taraflı. Onu yalayıp bilirler. Katı doğru. Ya, Katı doğru. şu görüşümdeyim. Onu oktyabrın ikinci yarımına Türkiye'deki Türkmenistanlılar yuvaş köççülüklerin ýagdaýda Türkmenistana uğradylyp başlanýarmy? Hazırdan başladı abi. Häzirden başlady. Yüzdeki gibi atıyor zaten. Onu bizim nemeden habarymyz ýok da anna. Yüz gidip atıyor bombandan hazırdan başladı. O sentyabrın içinde yöne kaçan bolması bilemok ya da sentyabrdan sonra mı 7 heptelik mi? Neme mi? Ulu bir neme olmalı. Karıcı tutup sınır dışı etmeli yabancıları. O var. Yani şu ayda şunu aydıp geçesim geliyor da bizim Türkmenler bilmedim. Ee, yine mesela tutuldun diyelim. Yaban şubeye düştün. Birinciden sana boş kağıt getiriyorlar gol çekti. Gol çekmen bilen o. O senin isteğine bağlı. Gol çeksen öz isteğin bilen Türkmenistan'a gitmek isteyen zaten şu an ya uyduruyorlar. İkinciden hem diyaloğa eye çıkmalı o tayda. Yani bir advokat tutumu burada dedim. Sebebi diyaloğunu konsuldan ek edip sen yerine özleri gol çekip bilen ekeleme. Onun lişini özüm görünüm için ayrıca. Sonunda bize haber verdiler yabancı ben içinden. Şunu al deyip. Diyaloğunu açtık. Hakikaten hem şunu yalı. Bizim golümüz bizim gelmeyize yönü başka gol. İki oğlan. Bir Bayramallı oğlan vardı. Bir ben vardım. Ne mi edersin bunu deyip yabancı ben işçisine soradık. O gardiyan mı kim o? Şuna soradık. Şolan şefine. Ver bana diyaloğunu dedi. Verdik. Yırttı attı. Seninki del mi gol dedi. Benimki del dedik. Yırttı attı. Ondan sonra onda biz bir şey yapamayız. Eğer konsul sahtekarlık yapıyorsa dedi. İkinciden hem şunu al bir zat var. Bizimkiler hazır köp yaşanmana başladı bu zat. Ezberden Türkmenistan Türkiye deport edende mesela üstünde pulu olmadık olur. Bileti almadık bol ya. Ya da bizimkilere birazcık kısılsalar özler bilet alyalar zat ediyorlar. Sonunda aslında bana sorsalar bilet almalı değil. Yöne Türkmenistan berden ek diyorlar ya bedava diye ek diyorlar. Anırdan pasportunu alıp sen e, 2020'de Nemete 2020-21. yıllarda zaten 21'de olmadı da 20'de 15 milyon alyatı. Aşgabat'tan sen pasportunu alyalar. Öňe baran soň sen karıcı adres veriyorlar. Şu taya 15 milyon yatıryan deyip. Neme yöne olam neme adyala pul yatıryan. Ondan sonra sen pasportunu şu adyalardan barıp alıp biletin. Neçe günden sonra? 2 günden sonra mı? 1 günden sonra. Sonra. Ha bunu bize yaban şubede kömek eden gardiyan gurrun verdi. Bir gezek bizim yan kameramızdan nemeler gidiyor. Afganistanlar 240 kişi gidiyorlar. Aradan bir 30 saatten sonra yankı 240 kişi izne geldi. Hani siz gidiptiniz abi Pakistan'a gittiniz ne mi oldu deyip soramızda abi diye bizi diye Pakistan aeroportuna indik diye Pakistan hükümeti çıktı polisler diye samolyotta diye hemmemizi pasportunuzu hava kaldırın diye kaldırdık diye. Son diye birden sonra çıktı diye samolyottan düşürüyoruz biz diye. Türkiye hükümeti pul verdi mi size? Neçe pul verdi zaten. Şunu ya sonra çıkıptır. Son bunlara yok deyiptir. Biletinizi kim aldı? Karış Pakistan hükümeti ne mediptir bileti? Bolya deyiptir. Onda deyiptir e, Türkiye hükümetine can ediyorlar. Konsulamı nire can etseler öz arasında görüşe. Yankı samalyodu hiç kimi indirmen İstanbul'a izne uğra diye. Son bunun sebebini biz gardiyandan sorarsak gardiyan aytti. Aslında dedi. Avrupa'dan dedi. Her tutulan yabancı vatandaş için dedi. Kim olsa bol versin dedi. Delo açılan badına dedi. Avrupa'dan neçe 100 euro pul yatıya dedi. Euro bilen dedi. Pul yatıya dedi. Yabancı şube dedi. Seha anlaşması var dedi Türkiye'nin dedi. Pul yatıya dedi. Son dedi. Şu mesela Aydalı Aşkabad'a düştü biri. Aşkabad'a düştü. Lebaba Baran'a çelli $50 pul gidiyor mu yol pulusu?
Mesela Aşgabat'ta aeroporta düşünsen Lebaba gitmeli indi. 50 dolar yoluna pul çıkıyor ama şu 50 dolarını vermelikene 50 dolara lişni pul vermeliken Türkiye hükümeti yanında. Bunu Türkiye hükümeti vermeye yöne. Yöne bunu halkın nemesi yok verdiğinde günesi yok. Onu Türkmenistan hükümeti talep edip bilen eken aslında. Ya, bilet pulu hem mezadını ucu Avrupa karşılığa oturan eken şonun için. Türkiye'de 1 milyon Türkmen sanı bağ olsa adam başına da 200 euro. 100 eurosunu Türkiye 100 eurosunu Berdimuhamedovlar alsa ana sana girdici. Ya o girdezine karşı o milleti var hem nemeleri bardan yöne şunu ben açacağım şimdi bizim gerçi bizimkiler töle yerlerle hiç mesela barandan sonra İrak aşağı töle açsana yine fantazi diyecekler de şunu ne mi diyecek başka Bak canın sen yan bu ya fantazilerini nereden biliyorsun bak. Sana bu saldık ya fantazileri kim dokuyan açtı? Niyeden he alyan bu fantazi maglumatları sen? ne mi deli halk düşündürüp bilen yok ya da ben doğru ben dinlememde ki birazcık slavdırın gürleme konusunda yani bunca aydan sonra düşünmesi ne düşündürecek? Bakay dilegelli bilegelli bayrama ne oldu? Ne el bayramın yağdı? Bayram Bayram govu Allah'a şükür şu gün görüştük. Yani düzeldi mi? görüşmek de telefonda demettik. O düzeldi birazcık demesi var. Şimdi ağırsa bir ömür bolar onda ne yani sağlığı zat govu Yürüye mi? işlepiyor yanlışmasam o işlepiyor. Ha Yani İstanbul'da işlep değil. yürüye. O İstanbul'da değil yani. Maşkala bakmalı ne etsin Allah'cı yok. Hmm. İstanbul'da değil o. İstanbul'da şuna Türkiye korumasında şu an diye. Şonyal diye. Ha, tuğla var. O Türkiye korumasına geçti o. Onu Katı, yerleştirdiler emme taraflayın. katı onu Türkiye'de istese korabilir eken. Dakikacı edip bilsen oraya. Ha, Deneme hazır. beylikler. Hem çünkü oranı Dakikacı etmeli de yine bayram elinde bağır. Kefil çıkarıp gör közde bana şunu alıp oldu. Bak, Advokatına verdi. Advokatam aradan bir ay geçer yok. Bir ay geçmek o bayramı koruma altına aldılar. Yani İstanbul'da bolan yok. O sığınmacı kimliği bak, verdiler ailesine başkalarına. O. bak, O. o bak. İşte Senin o. karşında seyreden bir oturup senin karşında ömrünü bitiren adam var Türkiye'de. Hani otur karşında gürler. Ömrünü bitiren. Ama bu Aha. ne biçim korap bilen yok ya Türkiye. Ne için Suud'dan beri de var elde şunu. Ana. Bileme uğraşan Seyreden belden. karşında otur gürler. Yo bayram annem etti yani şu an aydı yo duracağız men öyle daha hesap yo men bilmem. neme dala men Türk'ün vatandaşı, Türk'ün raýatam. Men Türk'ün raýaty bolum soň o taýda gora için neme bilemem, ýütüp bilemem. Anca ne dersin Sedat Peker'e gidersin koruma verir. Sana da 2 saat koruma verir. Avnav kaçırdık. Oňardyň aýmak bar. Ya o adam aslında ben gol görüyordum da böyle boşa gitti de. Yani Türkiye'den gitmesinden bir önkü toplantısında ben gittim onu görüştüm. Bolmy? Bakay. Ama sonra aldı öyle ta başka ne maydalı. Sol Rodwayka jemlek koýberdim. Yo men açakladım yok devlet näme diýilmi. Şu efirken uzağa çek oturma birazcık özara gururun gittik adamlara bir yatsın diyeceğiz aslında. Ya ben aslında gol görüyorum. Şimdi öz ara gırın yalı olsa gol benim için. Nawa. Has gol düşündürüp bilen onu yalı olanda. Ya Rodwayka kaçandan beri neçe vaktan beri yoktu öyle ta. ay bilemok por topar kıywata neme verdin den bahana verdin. Yani başıma gelmedi kalmadı da öyle ta. İnan Eyleme. yaman komik zatlarım geldi, inandırıcı zatlarım geldi. Ya ben ki aladım. Öyle su bastı o. Bir gün turdum dizimden su. Ben acaba bu su nereden geliyor? Su boşalt. 3 gün adam su. Rejim. Üç, Rejim adam ne? 3 gün su boşardı ama hem mezadım çöpe gitti. Düşünün ya öyle mezar çöpe gitti. Ondan sonra suyun gelen yerini öğrendim var ya yaman neme oldu bir kilo abi bizim oldu diysem mi komik mi oldu diysem düşün.
Hiç il kanalizasyon geçen yok. Turba geçen yok. Hiç il tesisat işi geçen yok. Devaldan su gelip atıyor. Kahan getirir. Bir Öyün daşından 7 aylanıp gördüm. Nirinden geliyor ki deyip. Daşından su yok. Daşardan yok. Sağda seyreden ondan da yok. Bu su nereden geliyor? Yağmur yok. O var. Ondan sonra ay var köp nemeler oldu bizim yana. ay şolum ýetdik meňem biziňem şo öýümizde däl bolan padwala goş goýlanny edil şolar ýaly boldy bar zadyň işi gaýtdy. Ya indi Alem Allah'tan siz biliyorsunuz ben 2 kvartira tutacağım İstanbul'da. Beylek kvartira geçmeli olduk Mehmet'e. Emme zat kımmat dersen Türkmenistan'a yetti. Yine özara gurunumuz. Hawa geçti bolsun bakajan. Oo, başka zatlara var da olur. Haydi oturmayın baka. Ay ýok gerek ýok esasy janyň saglygy başyň dik janyň tag. Yok Şoňa ben görä hep gülerim ben ya. Hiç problema değil benim için. onda şu gün ýalymyza gatnaşyp köp gıýbat Ha devlet ha. köp gıýbatçylary mat edeniň üçin näme näme deýin Ya şu dostlar da şart devlet ha düşmanlar yine mat edeniň ne üçin medelde bakay. dur devlet ha öçürme şu da. Geçen Murat Kurban filan gürleşti mi? Düşünmedim. Murat Kurban filan gürleştim de. Näde kuruluşdun? TikTok'ta canlı yayın açtı. Denk geldi girdim benim sonra verdim. Ne? Diyorum ben aslında ona bir bir paket tayinlap koyuptum da bir 20 saniye sonra verecektim. Bir 3 saniye 4 saniye sonra verdirdiler. Verdirdiler özünüz düşünüyorum. Arada sebebi ben başka bir soru verip oturun adama. Otayda oturup bizimkiler dinlemeyen yerine oturup dinleyip durun şu adam hani doğru onum. Murat Kurban ne cevap verir deyip dinlemeyen yerine aradan giriyorlar. Ey on yalı deyip. Bir, bir 20 minut vakit veren bolsalar oturup dinleyen bolsa fırsatlar çıkar. Yönemen alacağımı aldım otaydan aslında. Ben alacağımı aldım. Ya bizim halk Sen aldı mı yok mu? Sen alacağın yöne koy vatandaş üçün näme çykdy şo gurrundan sonra o jogapdan? Ben vinavat oldum. Töhmet atyan olduk. Senem var. İkimiz töhmet atyan. Ben senin adamın İstanbul'daki. Wi Ay, şol nemen döwletiň analisti mi döwletiň bir zady dip aa, gürlen bir bölegi aslında berdiler. söyledim şu tayda ben ona soru verip oturuyorum. Sen Soros'tan pul aldın mı yok mu? Adam cevap vermeyen yerine var ha. Bunu ya aylandırıp ben pul alan bolsam Soros akıllı adama pul verir mi? Yok bankadan vermez. O taydan vermez. Halkın kellesine saman sokup karıştır bizimdi da. Ben aldım alacağım o tayda uje. Ondan sonra yine ne soru verdim ben şu an. Ha sizin Türkiye'de ne için deport edildin? Bizimkiler ayağa aldığına orta girip bozuyorlar. Dur. Gürlemene bir fırsat verin de bir iki adam gürleşiyor oturuyor orta girip ne için. O tayda da ay Türkiye hükümeti Türkiye hükümeti tamam da sen eline agent deyip yazıkla elinde kağızda o kağız nomerde yurdu karıştıryan içalı deyip geçiyor. İlberde iki tane şüphede mi? Bir Soros'tan pul aldın, bir yurdu karıştıran içalı deyip neme size şunu alaydı. MIT sen özün kovu bilen ben aytmama gereğim yok. Dünyada CIA, KGB, MI6 MI6 bir MIT var dünyada en güçlü 5 tane agenski sistemadan biri MIT olan. Son kuvat simbolü MIT'in önü açık. MIT yalı bir yerden nemedilen zadı Türkiye'nin hem ne açısan analizcisi generalinin çıkıp aydan zadını bizim halk yalanlap koydu da. Ya adam aydı atıyor. Kanişte Murat Kurbanov aldı diye aydan yok. O tayin aydayın. Adam aydı atıyor. Fransa'dan. Fransız vatandaşı. Türkmenistanlı. İstanbul'a gelip halkı ayaklandırma için Ganyan'a getirip atıyor.
Edip Kazakistan'daki yal edecek diye aydandan sonra ucu başka mağa strelka görünen yok. Başka Türkmenistan vatandaşı tanımok da Fransa'da. Sonra yine devlet abi sen bilen hem çıkışlarımızda kehan aytdı ya biz aktif değil aslında biliyorsunuz mi? Türkmen halkı yaman pasif işleyiz. Yine aytdım. Elektronik. Hazır biz yurdun anır ucunda oturup sen Berdimuhamedov'a neyle söylesen söyle hiç edip bilme. Eğer söyleyip bir yurdu yıkmalı olsa Muhammed Büyücü Orta Asya'nı yıkar duracak. Söyleyip yıkmalı olsa Yekece Muhammed öde. Büyücü. O yekece özü yeter o. Yumurtka toğulan ýaly derdi doğru. Ya bolu noktası o zat. Bolmaya onun için Kantuşka diýip ýaman gowat gaýdaý. Gella sag bolsun. onun için bir zat var. Elimizdeki tek imkan bizim elektronik, internet. Ne etmeli? Yine Ukrayna, Rusya'nı başta nemesine e, badını yatırdı. Yine Informasyon göreş. internetten o informasyon görüş bilen yatırdı. TikTok hem tarafında Ukrayna'nı reklam ettiler. Ruhun Bize mi edip döwdü biliyorsun? Bize mi edip biliyoruz? Awa. Meayda otu her kim hiç olmanda bir saniye internet, TikTok açsın, YouTube açsın, bir zaten eline geldiğince bir zaten yine ben ne yapayım ben gürleme yeteneğim yok. Onyalı o odan gürleme yeteneğim yok. Devam ettim şu Germanya'dan bir saniye dost oğlan taptım. Tanıştık, yazıştık, görüştük. Gerçi o bu işlere başlamazdan önce tanıyadım da onu. Ben aytım senin videolarını menem ulanıp bilýärmi şunu yazatlar, kebir zatları. Bolya bas da on dedi. Paylaşıyordu en azından bir peyda bolor dedi. Bizimkilerden oktaşı zaten. Ne çekecek aydıldı. Baky. Bir meşhur komentariýaçy döredi. Soňky döwürde. Gorkut ata mollany pes. Baky sen Murat Gurbanow ýaly sen ýene 100 ýyllanan bolmarsyň diýe. Yok ben bolacak bolam oktaşı. Otayda halka asgar bilet ediyor o otayda adam aydı sen bilimin pes bana aydı sen bilimin pes belki 6 ay okandır diyor. Sen nereden bilen ben nerede bilim aldım nerede kaysı vurdun. Zaten ben sen otayda denizin ortasında su bilen gizip kuru çıkardım ha. Sen kaysı vurdun okudun dedi. Kompütür dedim adam inandı mı yok mu? He kompütürden mi zaten şu uğruna sonra ver otu. Mesela uğrum aydarıyalım edil onu yalım demeden ha. Ya bizim halkın hazır ki isterse 10 bin kişi boluversin, 100 bin, 1 milyon bolsunlar. Tapavdi yok. İnternette aktif olan için ben hazırlıkça hesap göremek devlet abi Türkmenistan'da. Yöne yurttaşından derin devletler Orta Asya'da bir zatlar edip bilirler. Yöne böyle ki o Türkmenle geçeceğine ben karışamam hazır. Yo, bular oynatkulay, bular öňünü oynatyp bir-birini satyp düşman gelýär diýilende reaksiýa berip biläjek Türkmenistanyň mert Yo, oğlan gyzlaryny kesgitlep şolara satmak. Siz bilenem yine nemeden de aýtdyk şonu. Siz bilenem bir 2-3 geze aýtdyk mı kadar? TikTok'ta da aýtdyk. Hatta birinde riskem vardı şonu aýdanda. Yine Türkiýeň yetiştiren adamı, Russiýanyň yetiştiren adamları bar diýip aýdyp her ýurdun özüniň şu Türkmenistana goýmak üçin yetiştirýän adam bar. Bular pikir edýärlermi? Onu adamı alıp öýünde okudup, zat edip yetiştirýär diýip mi pikir edýär? Bilemok ýöne. Aýdypda ine düşün diýär. Häzir şol adamlar, yetiştirilip oturulan adamlar, Türkmen halky şu ýagdaýda wagty çıkıp sesini çıkarmayan bolsa, erti bir gün bu adamlar yurdun başına gelende maňa munýaly prezident gerek gel. Sizem şunu häzirden bilip goýun diýäs. Ha o taýda köpüsü nemetdi, okeýledi. Ýöne köpüsü ama diýär, şol adamyň adyny aýtsaňma, nä baryp urjakmy, näme edip biljek? Satjak. Adyny aýtsa, adyny bilemok şonu. Ýöne bar şunýaly adam diýär. Onda sen yalan gürläp oturýan. Yalan gürlenim için onda Türkiye Türkmenistan'a 26 tane minister geçen Serdar Berdimuhamedov ayranda 26 tane minister koydu. Şu ministerlerin aslını bir araştırıp gözleştirip görün nereden geldi şu ministerler. Haysi yurtlarda okaptır, bilim alıptır. Aydı otin ay olam yalan diye haçan oldu onu yazat yok. Onda siz vapşe siyasete girip oturmayın, neme girip.
Men siyasetçi del, aktivist del, ýöne şu zatlar bilip oturam Olar bolsam. siyasada girjek bolany. Olaň işi bulaşıklyk, provokasiýa, öjükdirmek, agdalalyk töretmek. Ondan başga olaň maksady ýok. Şoň üçin hem absurd edýän zatlary. Bilemok döwlet abi. Men erken bir goza da garaşamak şu Türkmenistanda. Ýene biri geldi. Kino TV diye Murat Gurbanow gepleşiklerine aydanly NATO'dan goşun sorap Berdimuhammedowlary aýrar diýdiler. Ha. Bir şo maňa da şo taýyn kesip iýerdiler şoň. O neme diýip aýtdylar ha onu, yanlış bolsa siz bilen şu hakynda gürleşip o Afganistandan 1 milyon Afgan Türkmenden kömek alarys, biz hem Afganistan üstü bilen gireriz. Näme bolar bilýäňizmi? Şoňa gireňizde Ola neme şo Merda Muhammedowyň çykaryp beren bolguly gurulay. Yok, şoňa girende ýöne bizim halk hakykatdan inanyp ýörenler bar. Men size aýdaýym näme bolar? Serdaryň eline gowy bir koz berersiniz. Etçeyi şem şu, granitsa yetýäňiz Türkmenistan az Orta Asyada we ýene-de bir Özbekistandan izde galyp oturmady. Yani Özbekistandan hem kara kuvvetlerinde Özbekistandan geçişi ýapaşdy. We ýene tarapynda Türkmenistan. Suriýe goşunlaryny. O deniz goşunda da bir näme bu? Hazar denizinde Russiýadan soň Türkmenistan goşun nemesi deniz kuvvetleri güçlü. Korvet fabrikası var uje Türkmenistan'da. Onu neçe ýyl öňünden aýtdyk. Geç şu ýylyň başynda mı korvet çykdy Türkmenistan'da zat diýip aýtdylar. Biz o 2 ýyl öňünden aýdypdyk. Indi diýjek bolýanym hazır Granitsadan gelýäňiz Türkmenistan liboy bir Afganistan, İran toçkasynda ýaklaşdyňyz. Ýurda girjek bolýaňyz ha. Yetimler timi bar Türkmenistan'da. Köp kişi bilýärmi ýokmy bilemok. Hem mesela sniper ulanıyorlar. Geçenlerde bir boldu onyalar. Afganistan'a gelenlere delik deşik ettiler. Bu bir. İkincisi yönü raketa bilen urup geçiyorlar. Sonra ertesi günü havarlara şunu koyuyorlar. Yine bizim yurdumuza teröristler girecek oldu. Urup yatırdık. Hiçbir yurdan senin tarafını almaya. Sebebi ucu resmi bir devlet çıkıp men Granitsamı bozdu. Terörist menem urup yatırdım diye. Boldu. Sen Amerikan geliversin, sen tarafını alacak bolmaz şu taýda. İnsan hakları gelip yok bir güne adam tubular zat. Adam aydar men nereden bileýin? Adamlar Granitsadan geldi. Eli yaralı. Bilem o ulukan adamlar düşünem o 1 milyon kişi bolup diye Granitsadan yöresek alar. Onu yalzat. Sağım bilen bolyan işte Napolyon'un bir gowy gepi var. O Karol diýipdir ha, hartadan şu taýdan girsek alarız, bu taýdan girsek alarız zaten görkez oturanda Napolyon yüzüne garap durup aýdypdyr da dünyada meşhur gepi. Eğer diýipdir el bilen görkezip haritadan bir yerini basyp alsak diýipdir, Türklerden bize yer galmaz durur diýipdir, merak etme diýipdir. 1000 ýylyň Türkleri alardy berlen diýipdir. Şoň ýaly o el bilen görkezip sam bilen boljak zat däl bu, birazjyk aklam gerek arada. On sana adama baş olmadık adam 1 milyon adama nerede baş olabilecekmiş ol. 10 adam taşlak kaçta konsulun Ankara köşesinde aylanıp. Son 1 milyon adam bile Granitsa varılacaktmış mı? O ya kellesi kutaran beyni kutaran onun bağışlarsınız yani. Kurtmasın beyni. Gowy dokutur. Ödara pikir alşyk bolly inni neme ýazmasyn soňa götü başyndan açdyn şolaň kimin kimde görünüp dur. O mundan beter merk gerekmi? Merkem ölüm Türkmençesi. Yo bäde ýazy bir ildeş ýazypdyr ha. NATO'dan goşun sor. NATO samsykmıyor goşun. Ay devlet yaman interessiz zatlar var ay Huda saklasın ara. Sana yine şu efir yapmak için yaman gowy komentariýa ömrüň uzak bolsun Kino TV ýurdu düzeltmeň ýolu birinji özümizi özümüz düzeltmeli, soň özgertmeli. Düzelmän özgertip bolana düzeltmeli. Ýurdu düzeltmeň ýoly birinji özüňi düzeltmeli. Ömrüň uzak bolsun. Inha şuňky
şygarymyzy bilen parasatly sözümüzi bilen şu efirimizi, şu günkü efirimizi jemleýär. Mehriban doganlar. Bu uzun bolly 2 saat temadan emele geldi bugün efirimiz. Birinji bölümimiz bizim Türkmenistanyň Türkiýe resmi talapnama iýermegi vizasyz rejimi düzgüni ýatyryp vizaly düzgüne geçelim. Türkmenistanlılar Türkiye vizasız barmasın, viza bilen barsın. Şunu delin diýip resmi talapnama iýerdi we ýakynda şol işem başlaýa. Soň şundan uğralyp bir kanun ýagdaýdaky Türkmenistanlılar, Türkiýedäkiler oktýabryň 2-nji ýarmyndan başlap köpçüliklerin ýagdaýda deport edilip başlanýa diýip gurrun çykdy. Baky gowur şutaýda sözüň üstüne ýetirdi. Häzirden hem Türkmenistanlary jemläp üýşürip äkide oturlar diýdi. Bulam dogry gurrun. Birinji bölüm şundan ibaratdy. Her kim garaýşyny beýan etdi, nädip bugüne ýetildi. Türkmenistan diktatorluk rejimleri bilen näli oýun oýnaýar, kimler oýnaýar, nädip bu zatlar birinji bölümde gürleşdik. İkinci bölümde de halkın duygurluğu, vatandaşların perwaýsızlygy, vatandaşların hakykatdan ýüze gurup şular ýaly täsin zatlara has köp üns berişi, awa bakyn hakykatyň hatyrasyna hakykaty düşündirjek bolup eden tagallalary, rozawa ýakkan tarihi tejribeleri şolaryň hemmesinden biz ikinci bölümde gurrun etdik. Nädip bolsa men ikinci bölümü we birinji bölümü aýratyny demem goýjak. Has gowy ýurdun içindekiler ansat tomaşa derýärde we şolaryň haýşy yeňiljek videolar goýsaň biz özümizem seredýär. Bizim alıp ýaýratmamyza maňsat bolýar döwlet diýip paýş etdiler. Şoň üçin halka hyzmat, hakka hyzmat, mehriban doganlar. Şu günkü gün ýalymyzy şu taýda bitirýäs, ýöne şol ýanky Alga, Kazakistan, Devekan fanatiklerinden eskerilen buğday ýarma iýe ýa eline ýara galyp bilermi diýe. Baky eskerle buğday ýarma iýe? o eskerilen diýe buğday ýarma iýe diýe. Eline ýara galyp bilermi olar diýe. Ondan ýene ýa bir näme bar, hiç bir ýurdu küçük görmeliler. Her ýurdun öz coğrafyasyna göre öz waýanysi bardyr, öz gücü bardyr. Birem buğday ýarma mesela esker bolsa ýene şoňa meňdeşler ýetişdirýärler diýe. Daýhançylyk bilen meşgullanýar. Olar diýe. Ýok bolýar da, men esker bolsam, daýhançylyk bilen ýetişdirsin tapawdy ýok. Maňa buğday ýarma berýär diýip aňyrdan bir bela gelende men kaçmana. Ben bolsam vatan namus diýmek, baýdak vatan namus o. Illaki o öýündäki o aýalyň namus däl, o vatan baýdagam namusdur. Sadece ol ömrüňiz ok bolsun. Roza ýakka soňky sözüň aýt. Jemleýär. Soňky sözüm ýanka jogap bolsun. Eskerler buğday ýarmy ýanosa Murat Gurban baranda olar şonka berer. Murat Gurban. Murat Gurban'a izle düşüp barsılar tuşonka verer Murat Gurban'ın koşullarına. Tuşonka diýäniň et konserwa da etli. Etli konserwa verer ha. Gögönüm karpuz verer, kawun verer. Gow ide gedip bakar Murat Gurban. Gaýrat etler. Fransaň eteme taxta ýalyýar. Iýip görerler. Tamam ýok, gazy ýene almalar. Ay bolýarlar döwlet. Sağ olun dostlar. Salam aleyküm. Aleykümselam. Hoş geldin. Ay orada. Risk. Meni efir alın diýär risk. Al öz ara gürün edip oturarsın, näme boljak? Böleklep koyarsın da 76 böleydim dizi al. Türkmen dizisi diýip Netflix'e berersin bolmasa. Santa Barbara bolmasa bolýar.
Yürüýte häzir gel neme derdim risk iberdim sana. Gel gysgazyk neme deli. Açyk gojuň zadyň bolsa teňem göwnüň almasyn gel risk. Kino TV yürüýte harby eskerler aýratyn taýýarlanýarlar. O doğru. Yürü tahar beske özlem hazırkiler yaman erbet tayinlanýarlar. O yetimler diýdimi? Yetimler var. O speznazdan daşar olur yetimler. Ya Türkiye'de eğitim alanlar var. Bu bordu berellerden eğitim alıp görenler var. O Türkmenistan o Mars koylarının yürüyte Amerikan tarafından yetiştirilenler hem var. Ha. Bir Rusya tarafından yetiştirilmiyor. Amerikan tarafından hem yetiştirilenler var. Olardan öz arasında uruşmazmy? Öz arasında uruşmasa da yine neme de o 15 Temmuz'dan önce Türkiye'de ne ilti mesela iki grup gerçi doğruydınız. İki grup yine Amerikan yetiştirenler ne ile Türkiye'ye yetiştirenler ne ile oldu. Birbirlerine girdi. Ana. Rusya'nın mı yetiştireni var. Bizimki de Rusya'nın mı yetiştirenler var. Orusların mı spesnasında eğitim alyanlar var. Başka hiç da gerek yok. Birbiriyle uruşu bilýän. Pulun ve deyip kendisinden. Ya ben ya bir net sansını gördüm de bu harbi kullukçulardan halkın yanında yer alıyorlar. O çıkıp o saparkını falan aydı şey alınamadı o. Yok bulan ayağının davanına nasmalı. Ondan sonra şunun öğrenmesini yakmalı diye şey aldı o. Ola halkın yanında yer alıyorlar. Ben net sansını gördüm. Gürleşmem gördüm. Adamlar söýüp oturlar o paytaxtın nemesini goýaýyn ýene bir zat edeyim. Ýurdu paytaxt mı goraýa ya da diýe granisadan mı goramaly diýip. Şonu aýtsana. Risk geljek bolsaň gel bolmasa da ýapýan. Niýe risk? Ya riskin adyny ulanıp başga bir geljek bolýar. Risk gel, sen gelenden bämen döwlet baýkan kowda. Demek ki şonu aldy ýere. Risk geldi mi? Salam. Risk gel olundy döwlet baýkan baýkan kowdu diýerlermi? Sen taza adam tapdy özüne diýeli. Fantaziyalar nirsinden neme diýär? Bular oýlap tapýar. Risk sen men näme üçin kovdun? Yerimde gözüm mü vardı? Ne? Hoş geldin. Yok seni açın koyun. Selamun aleyküm. Hoş geldin Risk. Hava yok bir sen doğru yani. Hoş geldin Risk. Hemen kulluk var. Selamun aleyküm doğru. Selamun aleyküm. Razbayaga. Selamun aleyküm. Iyenin içenin özünkü görünün eşteninden haber ver. Sizler internet YouTube düşünmedim. Ben şu an YouTube'a girdim. O kino gorutuyordum. Birden açtım. YouTube'a neymedim. Sizin Kızılçırak sizi gorutuyum. Hatta o rolda iş yemeği ettim. Gece yapmamda ifire çıkmaş yaptırızdım. Risk. Bilir spoyla. Neyse taat önünden. Ben seyretmedim ben. Kendim kızıklarım ama uzaklar. Kulluk barada gidip ateşsiniz. Garem goşlarım ayttınız mı? Garem goşlu yedirişlerini. Garem etleri. Düşünmedim. 75. Yıldan kalan mı? Yok. Şu garem et. Hostasta Mehmet'im hostasta kulluk ettim ben. Evet, hostasta kulluk ettim. Ülen malları, düğüler etini çaslara verilirdi. Öyle mi? Haberler yok muydu? Avustralya'dan gelen kengurulan eti. 2005. yıl ligurun eti mesela. 2005. yılda ülen düğüleri, koyun sığırları etini verilirdi eskerlere. Bizlerde domuzan vardı, düğen vardı, koyun neme vardı, sığır vardı. Dostlar ma bir ruhsat etmezler men efirden çıkacak. Eğer mümkün olsa. O da ayakka hiç olay. Nemet. Ya ülenlere önkür kurur. Riskem yöne salamlaşıp neme diyecek yali. Ama son için riskem göğünü almasını deyip alırken nemet melin. 10 mundumuz var. Risk. O risk.
Canınız yok. Risk. İşlerin yok mu sizlere? Kesip geliyor. Oho. Risk. Duyuyor musun sesimi? Sen internetin sıyımının üstünden traktör geçen yali. Risk. Endi o gelendir ha. Geliyor sesimi işten mi Risk? İşten ayrılım. Onda ben gidecek ruhsat verecek mi bana sen? Ursat ele döldağdan. Yo, ruhsat Yo, Allah'tan, Rozvayadan Ruhsat Allah'tan yok. Sen son geldin yine son. Ben geldim bu adam çıktı deyip yine birden benden sonra öyküler diyorsun. Yok ama artık sıkayam. Risk diýmez, beýlekler sondan yine burada tapar. Risk geldi, Roz bayağı kaçtı deyip. Ha o. Beni beylekleri ilgilendiren yok. Beni risk ilgilendiriyor. Faşizan deyip çıkarmasınlar eti. İfiratan konuşalım. Bingo olsa. Bu ay bolyalar sağman olun beni bir yatan bir incelik etmeyin de komşu olamaz. Dölda ifiratan konuşalım. Ben ifiri kattım seninle konuşmasın. Girdim ben. Şoň üçin goşuldum diýen bolya. Bolýar ondan. Rozvay, baky risk köp sag bolun. Efire goşuldyňyz. Hakykatyn hatyrasyna, hakykatyn bilinmegi üçün göreşýäňiz, zähmet çekýäňiz Allah ýalkasyny toýuňuzda aýsyn. Meşgulanda Bolya sağman olun. Hemen sağlıkta görüşelim. Giýjäňiz rahat bolsun. Amerika tarapdakylar erteniňiz haýry bolsun. Sağman diňjalyň. Habarlar hepdeligi gepleşigimiz başlady. Şo gepleşik bilen baglanyşyklam aýtjak, goýjak bellikleriniz, zatlaryňyz bar bolsa, şonam aýtsaňyz minnetdar bolarym. Has bol kämilleşdirmek üçin. Awa geljekde başga sesler, başga ýüzlerem nesip bolsa taýýarlyk görýär. Kanalymyzda çıkış edýänler, gepleşik taýýarlaýanlar nesip bolsa köpelip başlaýar. Taýynlyklaryny tamamlandan soň. Şoň üçin onda inniki efir duşuklamda çenni Allah'a yaraňyz bolsun, sagykda görüşelim. Bakyjan sag bol. Risk sen aýrylma ondan. Toýda görüşelim.